Salam. Ýagşamasaňyz giç ýagşy. Ýyleşler gowmaya delaňyz. Fail Monartega. Bugun hepdeniň 6-njy güni. Bugun hepdeniň 6-njy güni. Netip bolsa efir uzagrakdan bolar. Gow Hudaýa şükür. Kapitan krasavçik. O sizin güzelliğiniz. Ol sizin bakış açıňyzdaky gözelliğiniz diýe. Jan otanym hoş geldiňiz. Salam. Gowumyzdan halkyňyz arman. Ýyleşler, ýene bir ýylyň soňuna ýetip gelýär. Oňa ýollar ýene boýlam açylmady. Indiki ýyl açylarmy diýilen soraw, hemmämizi gyzyklandyrýan soraw. Seni görsem ýüregim joşýar. Salam, hak, hukuk, adalat gowmy, oňatmy näli Batyrow. Oňatmy, Gülsör, salam, hoş geldiň. Akşamyňyz haýyrly, minnetdar. Ýyleşler, ýollaryň açylmagy barasyndaky mesele. Ýagny Türkmenistan hökümeti görüşmedi ýaly özümizi halkyny nähilik söýýändigini görkezdirýär. Açmaýanyň sebäbi onuň birinji wezipesi adam däl, öz wezipesi. Indi Türkmenistan hökümeti näme üçin açanok diýilen soraw barda. Näme üçin şu ýoly açanok? Diýmek onuň bir bilýänje ady bar. Şonu açsa özüne ziyanly diýip hasaplaýar. Gelin şo logika bilen gideliňde. Iki ýol bar däl? Yani ýollar açmaly ýa-da açmaly. Iki ýol bar. Indi açsa nähili, açmasa nähili? Açsa diýmek özüne ziyan berjegini pikir edýär, gözüňe getirýär, käbir hasaplamalar eden bolmaly. Şoň üçin açmazlygy faýlapdyr. Täýip diýsen, ýollar açmasa özüne bähbitli bolýar bolmaly. Her näme bolanda, yani terede goýanla açmalymy ýa-da açmaly näme diýenne şu taýdaky ministr kabinetinde ministrler bilen ýa-da Milli Hukukçylyk Geňeşindekiler bilen geňeşen bolmaly ýa-da maslahat beren bolmaly. Ýagny açmazlygy has bähbitli hasaplan bolmaly. Indi açanda näme diýen bar, açmanda nähili diýen bar. Açaýanna indi biziň ýyleşmemiziň köpüsi hawa öýüne gider, belki gahar gazaby köşeşer bolýan. Açaýanna netijede onuň wezipesine oturan wezipesine ziyan berýäjek işleriň boljagyny gözeňine getirip açmazlygy taýlan bolmaly. Açmazlygam şondan az ziyan beren o. Yani açman oturanna da şondan az ziyan beren o. Täýip diýsen, açman oturanna da bir giden daşary urtda gezip görün ýyleşmemiz gidip bilmänligi üçin gahar gazaba meni otur. Bir giden olaryň howsarlary we Türkmenistanyň içinde. Düşünýäňizmi? Yani hem daşyndakylar hem şonça sana meni içindekiler hem gaharyny getirdi. Çünkü içinde de daşary urda çıksam diýen ýyleşler amma. Onuň açmagy ýanly golün açmazlygy ondan beter diýanly. Netijede ýöne näme girjek botdurlar menem tanamayan adamlar. Yani açsa da diýen, açmasa da diýen. Ýöne özüçe açmasa azrak diýen, açsa köpürak diýen diýip hasaplaýar. Ýöne biz seredýär bolun. Bir giden ýyleşmez daşynda, bir giden ýyleşmez içinde çykasy gelýänler, içinde giresi gelýänler daşynda, maşgalasyny, howsaryny göresi gelýänler. Bir giden, yani belkem 3'ten 1 bölek raýaty gyzyklandyrýan temada ýollaryň açylmagy. Açaýanly diýen bolmaz, Türkmenistanda virus ýok. Yo, virus däl oň bahanasy. Terediň ol virus bahana bilen däl, onuň esasy açyp açmaýanlygy şol daşyndaky
şular ýaly pikir edip görün iýleşlenmediň Türkmenistana baranna belki ýene de şol öz pikirlerini paýlaşmaklary mümkin. O içindäkilere gep bermek mümkin. Öň turistler näme üçin ýapyp goýdy? Şu turistler hem gelip Türkmenistanyň raýatlaryna, kellelerine pikir sokaýmasyn, o kellelerini bulaşdyraýmasyn niýetdi. Eder şolar ýaly inni daşyndaky Türkmenistanlary, turistler ýaly hasaplap, bulara minni salasy gelenok, çünki daşyndakylar 2 ýyldan o arassa 2 ýyl internet gördüler, YouTube gördüler, onu gördüler, bunu gördüler, olaryň islemeýän zatlaryny gördüler, akyllary birazjyk oýanşdy, düşünjesi birazjyk ütgödi diýip. Walla. Neticede illeşler açmasa da diýen, açsa da diýen. Iki ucam taýak goýup duran. O ýöne ol taýagyňam içinden has nemerany özüne saýlan bolmaly. Türkmenistanyň içinde açmasam has gowy bolajak ýalyp özüçe. Indi açmasa näýelek bolýar? Açmasa iri güçler onu açmaly bolýar ýöne gowy adamlaryň gaharyny getirdi bolýar. Iň soňunda. Gowy da şükür gowy mödüňe. Mämet. Yani iki ucam taýak ýöne ol esasy gaýga edýän zady öz wezipesinde ýene azragam bolsa oturmak. Indi onu näme üçin aýdýan? Habarlardan dinledim. 5,5 milliard kub metr Rossiýa 2020-nji ýylda jemi gaz satypdyr. 40 milliard kub metram Hytaýa gaz satypdyr watandaşlar. Inni seredin 6 milliard dollarmy? 6 milliard dollaram Hytaý gaza pul töläpdir 2021-nji ýyly. Inni kuwuny esasanam soňky döwürler gally bolýan, ýöne kuwuny pikir edip görüň 6 milliard 5,5 milliard kub metr Rossiýa gaz satan bolsa. Kuwuny $1 satanna 5,5 milliard dollar bolýan watandaşlar. Hasaplap görüň da, indi Türkmenistanyň hazinasyndaky puluny ölçälim. Yani biziň hökümetimiziň kisesinde, hazinasynda näçe pul bar? Diňe 5,5 milliard Rossiýa satypdyr. Kub şu 5,5 milliardyň tä olar ýene köpel çökmüşler. Yani 10 milliarda çenni, 20 milliarda çenni. Hytaý 40 milliard kub gaz alypdyr. Yani $1 köpeldiňde 5,5 milliard dollar bolýar. Ki gazyň kub metri $1 satylýan ýeri ýok dünýäde. Iň pesi bilşime görä 80-90 dollardan hatta soňky döwürler $400-500 çenli çykdy şu. Gatykän pul. Indi Türkmenistana gelýän puluň möçüri gyzykly olar üçin halky raýaty kösenýämiş, ýok öýüni göresi gelýämiş, ýok maşgalasyna gidesi gelýämiş, ýok hassamyş. Owa. Iň soňky deminne wesiýeti barmyş, öýüni göresi gelýämiş, ölsemem şo taýda öleýin diýämiş. O zatlar oňa gyzykly däl. Çünki ol halkynyň adamsy däl, halkynyň baş tutany däl. Olny garakçyaly şu wezipe bir zat edip geldim. Gelemde de bir kanun geldim. Hawa häzir men indi gitsem bu zatlaryň hasaby soralar. Adalatyň öňüne çykararlar. Meňem bar baýlygym elimden alarlar diýibem. Inni halkyny garşysyna alyp siýasat edip otýar da. Halkyny garşyna alyp. Düşünýäňizmi? Mün kuwi $2150. Yani 100 kuwi $215 bolýar da. 100 kuwi. Türkmen halka produkty arzan berip dawolny bolup ber, halkyň sesi çykmaýar diýe. Bunlar Türkmenistana adam berse türkmenleri 10 ýyllap işlemen ýaşap bilýärler. Yani şeýle bir zat bar. Ne o pulu bermeňem görnüş bar. Yani alagadan yani işsizlik haky diýip töläp bolýar işlemeýänlere. Ýöne işleýänler har has köpürek gazanary ýaly edip işe de uruk durup bolýar adamlary.
işleyen adamlara. Pul ýylan zady dogry kontrol etmesen adamlar sen ýaltaçylyga da urup bilýän, urup durup bilýän. Şoň üçin şoňa görä politikalar etmeli. Telekeçi bolsaň şoňa görä bulara kredit vermeli, amatly şertler bilen 20 ýyllyk, 30 ýyllyk. Gara puly dogry finansiýerlenýän dogry alyp barmalylar. Satanda näme halkyna idirmese halkyna harjamaýar, aç insanlar çok nan almak için sıraya duruyor. Ha o men diýenim satan gazdan gelýän pullaryň sany sajagy ýok. Indi şonço bähbetli nämen taşlap alagada halkyň tarapyna geçse bolmaz dogry. Halkyň tarapyna geçsek bolsa ýollar açmaly, o işçilere pul bermeli, studentleriň pulunu geçirmeli. Ani halkyň eline pul düşmegini isleýän ok häzirki hökümet. Häzirki hökümet halkyň eline pul geçmegini isleýän ok. Olam näme üçin sebäp diýsen halka pul eline pul geçse, indi başgallarar, indi başyny gallarar özüne garşy diýip gorkýar. Özüne boyun bolmaz ýa-da häzir ýejegini, çöregini gaýgasyp goýsaň bolun, siýasata wagtam bolmaz. Ina Türkiýedäki, Istanbuldaky illeşmemizi gördük ha. Gelin dernege diýen bolun ay işim var, tapant bilemok, gelip bilemok, başçymy öwrenok. Hawa öýüniň bir gün işden galsa işden kovulmak nemesinden çekinýärler, işsiz galarynýarlar. Gara netijede pula bagly bolup durlar da. Pulum ba men işlememde de bolýar, men şu 2 ay 3 ay işlejegem däl diýilen owa. Normal aktivistler diýilen ok. Näçe gedekin ha dernege gelin diýdik. Düýnüň geçen nemede de bazaryn jurnalistler gelipdir. 3 tane jurnalist gyýdy gelýär, şunu ýaly interwýu etjek diýip bar gelen 4-5 adam. Yani şu zatlary belkem men aýtmalam däl, dogrum däldir bolýan ýöne biziň özümiz öz aramyzda bilmegimiz gerek. Näme dogry, näme ýalňyş. Şuňaňyz bir mont şu nämäne maçyp goýaýyn. Tak. Yani diýjek bolýanym watandaşlar. Her kim ilki bilen özüne ýakyn nemesinden başlamaly. Yani her kim özüne sorag bermeli. Sen näme üçin wagtyny aýryp bilmeýän bolsaň şu zatlara başgalar hem şonýaly. Biz bärde durumy zor olanlar iýmit üçin para uratjaz, o da nereye kadar gönderjez bizde. Ya onuň dogry Nuriýa, biz puly berýäs, ýöne aňardaklar hem şu puly berýäs diýen biziň aladamyzam etjek bolanoklar. Yani hostarlarymyz bilemok, belkem bireýsel görüşýändir, gidip häkimlige baryp baýat edip bolun, ýa-da daşar işlerine baryp bolun. Yani bu zatlar internete çykmansoň elbetde täsiri bolanok. Esasy internete çykmaly. Şu internet diýilen zat gaty täsirli zat watandaşlar. Şu Android telefonyň bilen internetiň bilen edilýän iş gaty täsirli iş. Ýöne elbetde türkmensanyň içinde edilmeýän oturup efir açyp gürläp bilmersiň. Ýöne bize uradyp bilersiň. Yani bolýan nemeleri kamera alyp bilersiň, gizlilik bilen uradyp bilerler. Şolam bir görüş de aslında, görüşün ulus aslında. Ana ha Murat Düşenov nähilek videolar çekip internete, YouTube'a koydu. Nähil videolar çekip. Yani maskan takmasan sen nemäňe seretjek gel zat diýip. Anonda siz görkeziň da onda şonu siziň şonu ýaly düzgünlämäňiz, şonu ýaly özlerinden tutup. Yani Türkmenistanda kanunyň ýoklugyny, dilden berilýändigini görkezdi, suwd etdi. Köp zadyň üstüne açyk gitdi aslında şol. 2 ancak esasy uly videolar bilen köp zadyň üstüne açdyk. Soňky saparam onu bolan waka bilen gepletmediler de, şondan soň bir ekrana çykan bolsady, gaty köp zat görüň berer belki. Inni illeşler, yani ýollaryň açylmagy meselesinde Türkmenistan hökümeti
ýollar açmadlyk bilen diňe özüne bähbitli ýol saýlady. Hökümet diňe özüne bähbitli ýol saýlady. Halkyna bähbitmi, ziýanmy, ony iýjem öňüm pikir edenok, öňüm bir giden gadagançylyklaram girdi otyr, ol halky hiç sen bähbitli däl. Şoň girden gadagançylyklarynyň haýsy halka bähbitli watandaşlar? Haýsy bähbitli? Yani vilayatlaryň arasyny ýapmagymy, ya pandemiýa bizde ýok diýip telewizionyada maskasyz adamlar görkezip halkyň baryna maska bolup ýatyrmagymy? Haýsy bähbitli? Hiç sen bähbitli däl watandaşlar. Ya vilayatlaryň Aşgabatda propiska durup bilmegi, jaý alyp bilmezligi, jaý alyp jaý öz adyna goýup bilmän ýören illeşdirmez wa Aşgabatdan jaý alyp jaý öz adyna goýup bilenok. Görýäňiz näme watandaşlar? Ýok, äne we oňa muňa bir ýerleri propiska durup, oňa doldurmak üçin $10,000 berip şey dip propiska durýarlar. Soňam diýýärler ki, Nur diýe, sen niýe şular ýazatlar gürleýäň? Awa şoň üçin siz şular ýazatlar gürleýäniňiz üçin hem ýollar ýapyk diýe. Way. Şular ýazatlar gürlemeli alekenik monno. Way, ol eşege haram eşek diýip bilen dokto, gelýäňizde ýene de aktivistlerden görýäňiz diýenler. Biziň hem gaharmyz gelýär. Oho, jannawan. Gadagançylyklar girdiýän olar. Bolonok diýen olar, ýurduň adyny paşdy Bolonokistan eden olar. Ha? Ýene de gelip halkyň içinden hawony kaýyl bolup gedäliňmi, näme edeliň watandaşlar? Hani ses beriň şu taýdan. Yani kaýyl bolalyň monda. Kaýyl bolalyň hemme zada. Kaýyl bolmaly bolsa, muň soňa ma ýok. Gün geçdigiçe kıyınından kıyın nemeler çıkarya, gadagançylyklar çıkarya. Biri birinden öter. Biram şu nime oýunça bir zatlar aýtjakdym. Şol Söğütlü Çeşmede biziň başymyza gelen waka bar. Toplular da adetdiler. Şo taýda Mekan Yusuf diýip bir ýerini tutupdylar da. Suat adwokatym jaňa diýdi. Durmut ýazar men ýaýynlady diýdi. Şol adwokat jaňa diýe. Mekan Yusupov diýip tutulan oglan men bir munçuk görkezýän watandaşlar şoň suratynam. Häzir görkezýän. Ha, şol kisin tuttular oglanlar, şol kisin tuttular. Ene şu öňde oturan barynjy bilen ikinji. Gök kasumly bilen bäsinä oglan, şol kisi topulanlar diýip tutupdyrlar. Türkiýanyň polisiýasy. Türkiýanyň aktrisa, aktyor polisiýalary diýin. Oýunçy polisiýalary. Ha, bir şol oglan, birem şol oglan. Biz hani näme gitdik watandaşlar? Yüzün tanamana gidipdik ýadyňda düşýän bolsa. Ana şonu şol oglan bilen şol oglan tutupdyrlar danym. Tanıyaňyzmy, şol kisini gördüňizmi, şolar meňzeýärmi diýip. Bizem ay ýok, bizler diýdim yüzüni gören birine meňzänok diýip men neme etdim. Mekan Yusuf bilen olam Ruslan Bardadov da. Ruslanmy ýa Ruslamowmy? Garaz. Näde goşulmaly? Şu wagt açyk däm kaby. Meňki de açyk görünýär watandaşlar. Bilemmi näme üçin beýle bolýar? Mehman misafir istegi näme üçin açyk däl? Men şu wagt düşünemok. Rumun tany.
bir plan şu atan tinanşyňany. Yani şol kesi dip çıkardılar we ol kisiniň hem hiç günäsi ýok. Meňzeş bir günä ýalyk görünýär häzirlikçe. Türkmenistan hökümeti şolary bize topulanlary Faraza uçar bilen alyp gaçdylar özlerini. Ýöne ýankylaram bir güne Türkiýanyň hökümeti işi yapjak bolupmy ýa-da aňaryň zakaty goýunçamy garaz şolary tutan bolup inha iş görkezen kişi bolup bir güne adamlary men häzir şoň adwokaty bilenem gepleşip bir güne ýalyk bolup görünýär çünkü yüzlerini menem gaty ýadyma şonok ýankylary ýok diýip bilýän. Çünkü men azda känne olarla gidişdim de. Yani Türkiye hükümeti. Ya ne kadar şerefsiz bir hükümetmişsiniz yemin ediyorum ya. Türk hükümeti var ya hele şu polisi asayiş midir, sivil polis midir, ne olduğu belli olmayan ya yaptığınız iş midir arkadaş ya. Sırf olayı kapatmak için 2 tane masum Türkmenistanlıyı yakaladınız, değil mi? Sırf kapatmak için olayı. Siz çok iyi biliyorsunuz onu yapanların kim olduğunu da siz onları kaçırdınız ve isteyerek, anlaşarak yaptınız. Ama bu iş böyle bitmeyecek. Bu iş böyle bitmeyecek. Yani devam edecek. İnşallah biz sonuna kadar. Yani şu an tamam Erdoğan hükümetine şey yapıyorsunuz ama onun da sonu yakındır inşallah. O da gidecek. Ondan sonra hiç olmazsa biraz adalet gelir de biz bu konuları tekrar açarız inşallah. Yani Türkiye'de de adalet yokken vatandaşlar. Men size aýdaýyn. Türkiye'de de adalet yokken. Adaletin asam yok vatandaşlar. İnşallah adalet yerini bulur da öyle bir yani men öğrencilik ýylymda okuwçy wagtym azda kendine Türkiye'de gerçekten adalet bardı da bolun. Onun vergaty ütkäpdir vatandaşlar. Men 2010'dan soň kän gelmedim, 2020'de gelşim ondan soň ikinji gerek. Gerçekten Türkiye Cumhuriyeti'nde adalet bitmiş arkadaşlar. Yok adalet. Adaletin a'sı bile yok. Ne adaleti ya. Tabii canım yani Ahmet Çalık var orada. Rönesans var. GAP enerji var. Çalık Enerji, GAP İnşaat. Bunlarla çalışıyorlar. Tabii Ahmet Çalık orada olunca onlara göre hareket etmek zorundalar. İşin ucunda para var yani. Korku kimseyi ölümden döndürmez. Aslan gibi yaşayın. Yok Söğütlü Çeşmece topulurlar abi de. Şonu topulanlığın 2 tanesini tuttuk diyen olup öyle köçeden geçip baryan alağadan tutup koyupdular. Ne senem vardın şolun arasında deyip. Yani o olaya karışmadık. Suçsuz, masum birini getirip karşımıza koyan olup yani bakacağız arkadaşlar. Yani onun tek avukatlara men talimatını verecek. Yani ifademi o yönde verin deyip bıraksınlar yani. Bence de onlar suçsuz insanları alırlar da bir de sanki iş yapıyormuş gibi, yakalamış gibi iş yaptılar yani. Türkiye Cumhuriyeti'nin polisi gerçekten ya işini beceremiyor ya da işini bilmiyor ya da beceriksiz polisler çalışıyor orada. Salam Türkmenlerim, Polşa'da mı? Ava yok o beçe olmayanlar olur, cinsiler yok etmek problem emez. Yani bizim Türkmenistan'ımızın hükümeti bilen işbirliği içerisinde Türkiye Cumhuriyeti şu anki AKP iktidarı bitti. Nokta. Yani AK Parti gitmeden Türkmenlerin yüzü güleceğini zannetmiyorum yani. Misafir isteğim açık değil mi ya? Misafir alabilirsiniz diye yazıyor bende.
Arkadaş yani ben de anlamış değilim ha niye böyle. Ortak yayın. Henüz hiçbir konuk isteği gelmedi diyor. Yani vatandaşlar Türkmenistan'a yollar ya ha iki yolu var açılman. Ya Türkiye'de iktidar ütkömeli. İktidar ütkömellänim Türkmenistan'a birazcık basış etmeli. Yollar aç vatandaşlarına allimeli. Ya da Türkmenistan'a halkımız, Türkmenistan içindeki halkımız yani sizin benim doğan garnaşlarımız çıkıp hakimlige talep etmeli vatandaşlar. Yani bunun başka varyandı yok. Yani Murat Kurbanov hem ayın 10-sine çağır otur velayetler misal üçün Lewap velayeti yanvarın 10-sine Mara tarap ýöresin diye, Mara gelen soň Maram goşuşyny Aşgabatda tarap ýöresinler diye, bolun ne diye beýdip sabr edip oturalmaz diye. Yani käşke dinleseler, käşke aýtsalar, yani arzumyz şol bolun. Şonu etmese de iň bolmany häkimlige gidip bir talap etsinler ha. Häkimlige gidip. Ya da üýşüp pulduň alyňdan bir samolyot satyn alalyň watandaşlar. Orta pulduň alyňda bir samolyot satyn alalyňda samolyot bilen 7 adamlyk neme bilen marşrut goýaly gatnalyň bolmasa da. Bindiğinde pulunu koyup rasvodun çek. Nuru vatan gördüňmi diye haýsyny diýen Göktepe. Şuň küsünmi? Buň küsüne göремok. Yani Gongda parşo terdar berdim Muhammedowyň. Welayatlara baran bolup, Lewawa, Mara baran bolup spektakl oynak gaýdan vatanna gördüm. Düzülen produktolary, öňünden tahnalanan adamlar bilen oýnan gurjak teatrna gördüm. Inni başka neme var? Vatan havarlary. Ha neme diýe baram. Inni diýe bahalaryň diýe aşak gaýtdyrmak üçin telekeçilere basyş edýärler diýe. Görýäňiz hem Türkmenistanyň ykdysadyýety dolandyryşyny nähilek. Ýok, dünküsini görelim ýazmaşanok. Yani telekeçilere basyş edip bahalaňyzy kontrol etjek bolýar. Sen ykdysadyýety oňormasaň, telekeçiler näme üçin öz-özünden bahan düşürenoklar. Sebäp diýsen seniň ykdysadiyetiňe ynamy ýok. Seniň politikaňa, seniň siýasatyňa, alyp barýan siýasatyňa ynamlary ýok. Telekeçilenki aňarda dursun, halkyň kam ýok. Halka ynanok, dollaryň durnukly bolup neme durnukly ýagdaýda galjany telekeçe ynanok. Alagadan täze ýyl geçenden soň köplenç bilýäňiz-de. Her ýyl täze ýyl geçenden soň surprizler bolýar, bilýäňizmi watandaşlar? Surpriz, dollar plança bolupdyr. Ya da surpriz, benzin plança bolupdyr. Ödem günü 1-nji ýanwarda eşitýärdik şonu. Näme üçin bilýäňizmi watandaşlar? Sebäp diýsen, her gün bayramçylyk belleýär, ara gitýär, ýa içýär, nastreniýa gowy wagty bahan galyp goýberýärler. O wagtdan soň öwrenşik gidýär-de oňa. Düşünýärmi? Şu zatlar var biziň kamu maliýesi diýip tapgamyz var watandaşlar. Şu zatlar biziň sapaklamyzda da geçýär. Näme diýe? Türkiýe hökümetem salgytlar, zatlar galdyrjak bolanny köplenç awgust aýlaryna edýän eken. Awgust, sentýar aýlaryna edýän eken. Näme üçin bilýäňizmi? Ýap diýe watandaşlar diýe turistik yerlere gidýärler, dinjal ýerlerde da edýärler. Psikologiýasy şu wagt goşok bolýar, ýani goşok diýemde psik taýdy durnukly bolýar. Bilinçden gelen adam, sötaki. Şu wagt salgydyny galdyryp goýberýän käbir salgytlar bolýan. Ana öwrenşik gidýän. Yani bularym bilmeýän işeden ok. Hökümetem. Biziň şu wagtky illeşlemimiziň hemme ýerde sabr edip otur diýäňi-de, şonu şu wagtyna sarlap edýär watandaşlar.
Baharman hoş geldin. Gowma edeler. Hemçin goşulyp bolanok diýe. Ahmet Çalık bil öwren kowullymy ýa ýok diýe. Egi menkine hemçin çyndanam kabul eden okka. Men masa şeýtseň ne şeýtseň açylmagy mümkin. Inni goşulyp bilýäňiz diýen. Ýagny illeşler şuloram suwumyzy gyzdyranna gurwakka mysaly bara, suwumyzy gyzdyranna bilmänjik bilmän duran ýagdaýynda diýerler köp sady. Alagada gaharly wagty üstüne bularam bindin tepenoklar. Düşünýäňiz? Yani bilmän gurkan şu täze geçen soň edilýän täzem şondan gowy nastreniýaly wagty ay galsa galypdyr ekenna goý diýip içip oturan adamlar şeýdik geçip gitýär da soň öwrenişip gidýär. Şeýle näme diýär? Men de onu bilmesem gülemen. Okey. Yalan bilen yol alınmaz. Çalık firma işläp ýöre. Çalık firma Nurmurat o Türkmenbaşy döwründe kowuldy. Gurbanoğlu döwründe täzeden gelen bir giden proyektler emetdi. Üniversite Gresi täzeledi. Gazdan towa öndürýän nimämiz bar? Gresi täze boldy. Şonu çalyk etdi şonu. Çalygyň gabyň gaty köp proyektler bar. Nuru ağa haýyn arkadaşym ogluny goýarmy? Aýdyp bersene dogan niýe? Ogluny goýarmy? Walla ol ogluny goýmak isler. Ýöne olaňam öz arasynda dawa jenjel bar diýen ýar gurulňlar bar. Yani oglum geçmek isleýär, yegenlerim geçmek isleýär ýaly. Olar ýar gurulňlaram bar watandaşlar Türkmenistandan gelýär. Ýöne bilýäňiz-de öňem paşalyk döwürlerini ogly 2 sany bolsa biri birini öldüripdir we wezipä geçmek üçin. Tak što wagt ingo uçkalga diýe. Wagtyň gelmegi bilen bular biri-birine mip başarlar laý bolan ýöne paka biz bolamsoň şondan şeýle mukadýanlar. Goýar boldyýam diýe. Intak bolany we watandaşlar. Intak bolany goýmak üçin demokratik usulllara görä etmeli. Goýjam bolsa, ýani öňünden saýlaw etýändigini aýtmaly, duýdurmaly, onuň başga kandidatlar bolmaly. Ýani deň derejede bäsleşik eden bolmaly, 2-3 aýlap ekranlarda gurulum gören bolmaly, her bir zat. Garar şey diýip etmeli, alagadan men aldym, men goýdum diýen ýaly edip bilen ok mukadiyem. Kanun aruzat beren ok bilen ok ýöne. Öňe miriniň täreksiz namaz okapdyr bolýan ay o näil bollay täreksiz namaz okaýdyňlar diýdi. Ay men okudum, men ka boldy diýem şda. Şon ýaly kanuny gawat gelse de gelmese de men goýdum diýse, onu etse onu biziň elimize känlap düşýär watandaşlar. Hoş geldin Nurmurat. Hoş gördük. Öncük oğlanlardan eşittim bu Serdar vay yegenler, öz yegenlerinin bu Dubai'daki, Rusya'daki şirketlerine, bu zatlı otellerine eli koyup yamzal edip başlatmış yiyin. Hareket edip başlan. Ha, Arkasındaki adamlar basıp başlattır. bolupdyr gaty gowy. Aýtjana iýsinler biri-birini. Gaty gowy da şu. İýsinler biri-biri. Benim pikirimçe Nura öz düşüncem men oğlunu koyma sebebi atasının gerizekalygyny bilip oğlu geçmez yerine. Kim mesela öylesi gelmeýär. Halka hem 100'den 30%, 20% hem oyandı.
Şu 20% Türkmenistan'a giribilse Türkiye'de oyananlar yeterlik. Ya Zaten Türkmenistan'da çala bakana gerek. inni şo Türk masalnaky illeşçemizin dogry gaharlylygyna düşünýän hemme zada düşünýän bolun. Şol dünýäle umulky watan diňleýän bolun. Arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Ýöne şol ýaly çykyşlar goýup halkyň gözüni baglap otur da hakykatdan hem şeýlemkädir diýip. Halkam buna niýe antaň şonu bolup. Halk hakykatdan hem öwýär aýyny seret diýip ýa bir gelneçe ýanyna iki tane çagazyk bilen o gepleşýärler şunu ýaly. Şey diýse halkam şonu ýaly öýdýär. Ýani bir ýalana diýe 40 gezek gaýtalasaň anan başlar diýär-a, şonu ýaly 40 tane köpürak gaýtaladylar bu ýalanlaryny. Arkada şöhrat goşgularyny ýöne biziňkiler men pikirimçe o zatlaryny özüni oýnatmazmyka diýenler. Çünki garna doýmaýan halk, ykdysady kriz çekip oturan halk, enflasiýa 3 haneli watandaşlar, 3 haneli. Ýani 50 näçe, 60 näçe däl, 100 näçe, 200 näçe. Düşünýärmi? Şoň üçin bu halk gazana gaýnanan okşana bilýän. Depesi gaýnaýan ýöne şu wagt. Depesi gaýnaýan, gazany gaýnanan ok ýöne depesi gaýnaýan şu wagt halkyň. Doğru, Türkiye'de olan Nura mesela biz harekete otururuz öz hak hukukumunu sorap böyle içimizden hem çıkarlar yani yalakalık edip çepekçilik edip kovurunca olup Türkmenistan'a varsam bir iş tapviler mi kam eyle beyle bolar mı ka çağan bak olar mı kam deyip köpüse hareket edecek oluyor. O yallarım var Türkmenistan'da yani az olur. Yine halk bilen şu kun näle bir 4.000 5.000 dolar olsa da kaçacak adamlar köp. Awa inni şuň soňuny näil görýärse, şuň soňuny seni açmatdan ýanwaram işdat diýen ok, fevralam işdat diýen ok. Ha on soň näminni 2000 dolar dolara magadan maňsat däl ol 2000 dolar berip samolyoda minip illeşler şey dip gidäjekmi karaýyn. Ha? Benim düşüncem Nura'mın yala. Aleyküm salam. Bu yolları açman, ädir halka aldap saklap, sebäbi öllerimize çelalan o hastalarımız öllerimize çelalan o doğru mu? Hmm. Bu açman zat etmen önümüzde yine 2 aydan seçim var. Seçimde kaybedip kaçacak buraya bu. Can girmäke watandaşlar şunu aýdyp oturdum men. Inha. Şol illeşimiz Mekan Yusuf dipana Instagram'da sayfasy hammadyr. Şu wagt tuturuwy ýatyr nemede. Biziň Söğütlü Çeşmedäki ýol topullar bir 4-5 tane adam topullar diýdik. Videosyny YouTube'da goýduk. Şolar diýip şu Mekan Yusuf bilen näşe öňünde oturan, bäýsinde oturan ikisini tutupdyrlar watandaşlar. Türkiýe polisiýasy şol bilen şu Mekan Yusuf bilen şunu tutupdyrlar. Şol kişi diýip çykartdyr ýöne bizem şo wakan üstünden bir 10 ýaş gün 20 neçen soň biram videolaryny görkezmediler. Aldylar topulannak videolary. Soň şol diýdi şol oglan diýip hani ýadyňa düşen olsa gyzyl kurtkaly gözlerini ýa-da diýip çykardyga. Şol oglan eken şol ýöne ol waka gatnaşmady oglan şu. Yani biziň kanagatymyzça şu wagt şeýle. Bir güne ýöne şol oglan bilen şu bärkini tutupdyrlar. Bärkinin gepleşdim, oň bärsinde oturan bilen. Öýme diýe polisiýalar geldi diýe. Girişine diýe bir zat gözläp başladylar diýe. Näme gözleýärler kädip diýe söredýän bolyn diýe. Şeredýän bolyn diýe. Kuş bilen gyzyl kurt gözleýärler diýe. Ak kuş bilen. Seretdiler, o adam ýok menne diýe. Onsoň diýe mekan girdi diýip mekan sorap başladylar diýe. Bulum diýe öň mekan bilen men diýe dostum diýe. Öň şeýledim mon diýe soň bir algy berge sebäp bilen bir ýyldan urak ber salamlaşam, oğlum jaňlaşam, oğlum diýe. Men bilemok nirde diýsem diýe menem alyp gitdiler de diýe menem şey dip tıkdylar içerik diýe. Turkçyň polisiýasyna seret görýäňiz däme watandaşlar? Bak Türk polisi gidiýe şunu soramana barýarlar, şunu soramana barýarlar. Muna alyp gidýärler. Senem madyň şogun diýip. Delil ýok,
Dakazatysta yok. Bulay diye hatta men niye şowun başka yerde oturup diye işte oturanım bardaky diye kamera kayıtlarım bile bar diye bir şowun şowakan bolanyny meniň video kayıtlarym bar diye men başka yerde dygym barada diye. Yöne diye meni şonu da minem tuttular diye, munum tuttular diye. Ne bak Türk polisine Allah göstermesin ha. Sakın ha. Sakın ha yakalanmayın. Olduğu gibi tutup alıp gitýän ekenler. Hiç sebepsiz, nedensiz. Bak Türk polisinin işini beceremedin. Bak Milli İstihbarat Teşkilatı inşallah izliyorsunuzdur ha. MİT görevleri. Bak bu çocuk masum çocukları bizim olayı kapatmak için yakalamış gibi yapmışsınız. Aslında olayın failleri bunlar değil. Bunlar değil. Siz gitmişsiniz. Yani vatandaşlar bak işte Türk hükümetinden göwnüm soğudu men. Sondan soňra Türkiye'den gaýtmagy dogry hasapladym men. Bak bu çocukları boşuna yakalamış. Şu yaklaşık 2 aydır içeride vatandaşlar. Suçsuz yere. Yani diyecek adım şuları nesip bolsa advokatlar men bilen habarlaşyp ýör. E, Ne inşallah salıvermelerini isteyeceğim. İnşallah suçlarının olmadığını düşünüyorum. Çünkü görün yüzüm değil. Ağızda kendine men olur. Bir maskalam bolsa bir gördüm de aray bir bedenli adını bilyen. Olur köpsi daş oldu duvara daş oldu. Özlerim Türkmenistan'dan geldiler. Türkmenistan'a da gittiler. Şolar iyi yani. Prezident gelmek kadar şoň öňüne arasalamak üçin edilen oyun. Ora burada Neyse da düşünmeýän. Bu öz yanlış şolar gurlen siyaset gurlen adamlar toplasa olmaýym ka. Bizle bilen ne iş var? ya ne bileyim işte Türkmenistan hükümetinin isteğine göre dans ediyor bunlar da onlar anlardan ödüyor bunlar orada dans ediyor işte önünde. Türk polisi Türkmenistan hükümetinin parasının önünde dans ediyor. Bak ne kadar zengin bir ülkemiz var arkadaşlar. Önüne geleni satın alıp önüne geleni dans ettiriyor. Bak Türkmenistan hükümetinin milyar milyar dolar parası var arkadaşlar. Bak önüne geleni dans ettiriyor. Uluslararası kuruluşlar, organizasyonlar köpsün dans ettirip puluyla vatandaşlar. Görüyorsunuz. Yönü halkına gerek gelse bir dolaram yok. Hukuksuna söylemeli gerek gelse bir adam yok. Hasta gidya bir giden dokument diye Türkiye'de balnisasından onun İberya Türkmenistan'a Türkmenistan'dan Sağlık Ministerliğinden dağıttan geçirdik tasdikladık. En sonunda final dele gelip şonu gol çekip pulunu төлep turaymal gerek gelýär. 3000 dolar, 2000 dolar. Bak 3000 dolar, 2000 dolar, 5000 dolar töleýän ok vatandaşlar. Konvertasiýa eden ok. Şimdi Türkmen bahalarına gelelim mi? Gazıklayerek gelelim mi vatandaşlar? Go tema. Türkmenistan'a şu an bir yumurtkan bahasy 1 dolar. Türkmenistan'a hökümetiň haýsy şäherinden şu soragy soran hemmesiniň diýjek zady şudur. Türkmenistan'da Garabadır dip narh wamy dip sora ýok, onýan narh ýok diýer. Dollaryň Garabadır dip narhy wamy dip sora hökümet işgärleriň hemmesen bir zady diýer. Ýok, bizde Garabadır dip zat ýok. Ady üstünde gara çünkü Garabadır, ýani el astyndan satylýan badyr. Ol hökümetiň narham däl, ol hökümet belläne o monýal narhy. Hökümet tamana ýok diýe onýalda. Inni dollaryň Garabadardaky narhy ýok bolsa, hökümete sorag. Dünýäniň niresinde yumurtko 1 dollardan satylýar. Daşa Türkiýede bile 40 lira dämi? Bir latok. Bir latok 40 lira. 40 lira yani 4 dolar. Hatta 3 näçe dolar. Bar 4 dolar diýdi. Bak Türkmenistan'da bile 4 dolara 4 san yumurtka alýan, Türkiýede bir latok alýan, 30 tane alýan bak. 39 lira ana. 40 lira işte. Görýäňizmi vatandaşlar Türkmenistanyň yani bir dollardan nime satýarlar? Yumurtka satýarlar. Yani yumurtka benzinden gymmat. Yumurtkaň bahasy 1 litr benzinden gymmat. Özüm o hojalyk bizde. Yani köp bermez biziň ekin meýdany. Köp bermezde mallarçylyk amma ýöne towuk fermaçylygy amma
Telekeçiler öldürdüler işte bolacaklar açı bolýar. Arada Dubai'de bir illeşimiz vardı. Bir ýaşaýan yerimde bir tanýanym mady bolun. Cüce saklayan eken abi öýünde. Cüce saklayan eken bu gidipdir ay bir koğuş buğday ekeniň birinden getirdip döktürdükdir danim pulunu beripdir da şo tovuğunu bermek üçin buğday alypdyr da öýüne. Buğday orunmagy diýip. Ýalňyşmasam orumdan soňmy ol koğuşunda galanlar bar, bilýärmi nemäň özünde içinde galýar. Kombaynyň içinde zatda şondan alypdyrdar opşuman. Haýsy diýe bolsa bir diýe bir 500 kile ýa-da 400 kiledir diýerler opşuman. Bir 10 halta bolýar näme. Onuň bir günem diýe awurlar tümsünüp gelipdirler muň öýüne. Ýa-ni jüje saklaýanyň öýüne. Öýünde bu ýok wagty çagalar waka sorapdyr da ey munça towuklara näme berýäňiz diýsin. Ha biz buğday berýäs diýip baryp görkezipdir da bu çagajylar. O nirden bilsin? Olara monýazat bolar öýdüp garaşmandyr. Buğday tapýarlarmy? Bolly. Ýa-ni kakasyny alýarlar, äkitýärler. 7 ay, 8 ay basýarlar. Siz odam bir oturýar 7 aýlap, 8 aýlap. Onsoň gelemden soň diýe bara, gelemden soň towuklaryň baryny soýdum diýe. Baryny soýdum diýe gaharma diýe. 7 aýym, 8 aýym aldylar men diýe. O sözüne de diýe, o taýda da diýe bir tanışçykda da diýe, olaň bir diýe apçak itleri bar eken diýe. Olaň itini wagt gezdim diýe. Birazjyk diýe daşarda gezer ýaly. 7 ay, 8 ay, na. Telekeçilere seret. Cüce taklap, cüce uloldup, yumurtko köpöldüp, şeydip, iş etçege de yol yok. Alaýaňda da oňa iýim ýok, kamikorum ýok. Awa. Onuň nädip Türkmenistanda bir yumurtka $1 bolmasyn. Ha? Nädip bolmasyn? Ya Nura Türkmenistan. Hakykatda da mara Türkmenistan hökümeti var. Hakykatda menen ynanam oý. Samsy adamlar otyrdyň. Baş tutanymyz bar bizim samsy watandaşlar. Hakykatda hem samsy. Öňler ay bir bilýän wadyr, buluň ömrü bilýän wadyr zat diýadym bolyn. Şoň bilýän hiç adam ýok eken wara. Iň elementar adam bilen oklar şular. Hakykatdan hem tupoy bir güden baş tutanymyz otyr wara. Ine iň wagty Serdar Berdimuhammedow öňe çykaran bolýarlar. Hawa Serdar Berdimuhammedow. Sen bardyň danym taýyn gurnulan oýny spektakl oýnadyň da gaýtdyň. Uza görünüp dura ananlarçylyk ýok. Baran bolýan bir adamyň bir aýaly gelneçäň ýanyna baran bolýan. Hawa alman bagasyny soran bolýan, kartoşkany soran bolýan, onuň öňünden düzen bolup goýupsyň, düdüm edip goýupsyň. Bir giden kartoşkany, ony hawa. Ellen bolýar, 70 kişi bolýar. Spektakl gurjak teatr. Oýnadyň da gaýtdyň. Hawa 2 tane gelneçäde geleýärik diýdiň de oňa da söz öwretdiň. O berkarar dowlatyň näme berkarar dowlatyň bagtýarlyk zamanasynda hormatly arkadamyzyň alyp barýan syýasatyny Türkmenistanyň halkymyz, ýurdumyz gün saýyn ösýär, güllýär, mewjalýar. Haýyn kalyplaşmyş jümleler, ýani ütköşüwem däl. Hemmesininki barsydyrgyn. Kalyplaşmyş, ýani bir galyba uýlan sözlerden ibaret düzülen sözlerler. Ol watan habarlaryndan başga da günüň dowamynda da haçan telewizor açsam şo sözler gidip durtagam. Ya, Nura haýsy döwletde bar bu oglu gelip şäher aýlanyp vilayet aýlanyp ýa bolmasa kakasy gidip o şäherde jaý açyp, bina açyp, köşk açyp haýsy döwletde bar? Men şunu düşünmän. Mesela Tayyip'in hele görnendir. Görne. Yani onun gyzy ya atasy başga da görnen oga. Ya ya şimdi Russiýada Putin'in evet, yani prezident mesela ulu proýekt bolar, ulu proýektler, milliard dolarlyk proýektler begenip açar onu barar, açar yani. Prezident diýanyň halkyň arasynda da aýlanmaly. Bolmaly hem şeýle. Aýlanmalym, görünmelem, halk bilen hem salamlaşmalym, soraw jogap edişmeli bolyn. Yani bizimkiler bir spektakl oynaya, spektakl. Hani üniversite halk maslahatı diye, halk maslahatı diye, halk diye.
ýygynan adamlar görkezýän bar sydyrgyn ýaşyl köýnek, kellesi nemeli, bar sydyrgyn. Vay. Halk onu ýaly gezen o. Halk gary matym köýnekde, gary matym eşikde. Hani bir wagt Türkmen başynyň gurwa nime saparmak niýazyň halk bilen oturup eden ýygynyna görkezilen video süjetler bara. Bir gara telpekli, bir gara kozulu, bir jemperli, gelinecelerimiz hersi başka renkli köynekli. Ana şoňa halk diýildi. Halk bilen oturan maslahatyň görkezi jokmy? Garym meýnekde bolsun. Bu enkawatyrdan çykan ýaly bar bir onuň sen pikir edip gör. Şoň baryny bir sydyrgyn geýilmeligini aýdan adam bir sydyrgyn geplemegi ýa-da geplemezlerligi möwredendir o da. Yani geplemege möwredendir, geplemelärligine möwredendir. Nähil geýinmenligine möwreden adam. Takto tagam biziň aramyzdaky mollunlar aýdýarlar, ýygnaklara gatnaşyp gören mollu ýene boldy. Halk maslahatydan berek gel, dogry aýdýar. Halk maslahaty gerek bolýan, bular ýalak ýagdaýda gerek gel. Yani bular ýalak spektakl gurnalan halkyň maslahaty barmy? O taýda ekajada pikirini aýdyp bilýärmi? Halk maslahaty bolýarmy o zaman? Doğru. Näme Owry diýjek? elmeý. Susup berejek her zat edel Nuraga. Biz Alsana susmagy diýen. başarys, olaram bolsa haýynlyga başar edi. Men zaprosta, men приглашение uradaymasam sen приглашение uratmansyň aha. Приглашениеň ýok. Uratdym men şu wagt sana. Ýani ýyldaşlar spektakl görýärsiň, spektakl. Ni biziň özümizden ýöne spektakl oýnap otyr. Biziň özümizden. Ine gidip şu spektakl pozup biläjek işleri edip bilýäk, etmän otyr. Awa. Nuri ýa-da ýene biri efir açsa, şoň efirini oturup dinläp, awa, goşant goşýaňyz sag boluň ýöne. Gelin hani menem bir zada deyin ýa-da menem tarapymy seçeýin, haýsy tarapdadygymy görkezeýin. Yani gelip efirdiň bolmagyny, gelin watandaşlar şuny kim nemette men şuň aýaz babaňyz boljak. 2021-nji ýylda nämeler garaşýar? Näme isleýäňiz? Şonu aýdyň. Menem siziň aýaz babaňyz bolýan şu. Aýaz baba boljak şu men watandaşlar. Maktumul Pragaýynyň o käbir goşgulary dogry gelip dur Nuraga. Awa. Men bir %100 dogry gelip dur. Sizde kola ýokma? Arşylyk kola. aýaz baba watandaşlar. Şimdi 2021-nji ýylda näme isleýäňiz, näme ütkemäni isleýäňiz? Şunýala kemçiligini görýän, şunýala ýa-da kim kemçiligini aýdyp bersin. Görýän kemçiligini. 3 tane kemçilik sanak gitsin. Türkmenistana birinji ine korrupsiýa gitmeni isleýän, ikinji şeýle işsizlik azalsyn, işsizlik ýok bolsun ýa-da birinji ýollar açylsyn, ikinji gün bolup gitsin. Gara her kim 3 sanjak. Direliş näle oňatmy, bamyň salam. Aýaz baba ýollar açdy. Aýaz baba Türkmenistana barmaga çekinýär watandaşlar. Bar aýsa bara, onu alyp galarlar, göý bermezler bara. Korona da şoň üçin gorkusyna bara ölmän ýördi Türkmenistana. Jadal taýan bilen Türkmen gülçükden alar. Ahir Aýaz hemme baba. ýollar açdy ýere. Şunu ayar yollar açılsın diye gelmedi. Ayar baba yollar açtı. Oo. Ayar baba yollar açacağını tip olsa. Gelmeyen aç diye. Haram da yok olsun Türkmenistan vatanımız gülle bessin diye. Ayar baba şu dinle o hemmetini. Birinci şu tokum gitsin diye. Gör Türkmenistan hükümeti gör. Komentaryalar oku Türkmenistan'ın hükümeti. Çinovnikler. Senin ol görkezýän
Farşywy ekranny urkodýan arkadamyň saýasyny ömür uzak bolsun milli arkadamyň zat ol hekaýaňy aýyr hakykat ina şutaýda hakykat. Ina şutaýda hakykat şutaýda. Al gürleşelliň de real mi meten pırglaş davet edýänem on gelip bilen o waten men bilem o näme üçin gelen o. Özü alan oklay. Ýok, şu gapdarly goşmak bar şoňa bas. Çeýdip gelip bilýän. Gurban bolu şeytan niye? Şartlı isni gurç ketdi. Ayaz baba yollar açtı ya. Allah'ım yollar açılsın Türk'tü. Dolar düştün. Adalet hüküm sürsün diye. Ana. Gülferin ağırdı bu. Kurban ulgar akçı kal tamam niye? Men düşünemok näme etjek? Dodo gidip näme işi var yurtda diye. Gel direl sen alayını. Bas. Basyan yan olun gelen o az maňa zapros gelen ok. Bilem Selamun näme aleyküm düşünmeýär. vatandaşlar. Unutmam. Aleykümselam, hoş Omun geldin. oğlu. Salam ayaz baba bun. Harda dilebilenleri kavuştun. Benim ağamında koşup bir kağıt seslerine ruhsat derseniz. Evet. İlki Haydi. bilene tuğleme Türkmen rayatlarımızın yetip gelen täzil bayramını kutlayan. Koy Allah'can yeni yıllarda öz yurdumuzda, öz maşgalamızın arasında sağlık amallık bilen geçirmek nesir etsin, maşgalamıza kavuşmak nesir etsin. İnşallah bizim Türkmen rayatlarımız, Türkmen doğulluğumuzun öldürünün adamdığını bilip, men kul däl diýip, hak hukugyny talap edip, arzu muradymyzy etip, öz Türkmenistan döwletimizde gülü oýnap baht we bagtyar ýaşarys diýip dua dile bilen oturýarys. İnşallah, inşallah gurban etdim bizem öz arzumyza ýeter, ene tamyza, çağajyklarymyza, şöwer ýazlarymyza gowşarys diýip umyd edýän mähruban dogullar. Her biriňize jan saglyk, rızkal döwlet bagyt dileýän. Goý Allahjan görjüňiz gowy bolsun, galananyňyz bereketli bolsun. Çağajyklaryňyz gapyňyzda gül oýnak gelsin. Ay sağ ol, sağ ol. Dar. Berde bir student okuwçymyz diýipdir ki, üstülegim birden haram ölsün diye başka. On peýdaty ýok watandaşlar, on peýdaty ýok. Bizim aň düşünjämiz ütgemese bul ölsün, başgasy gelsin, ýene şowurdat bolýar bizde. Bizde ýene şowurdat bolýar. Taýja ol diýreliş arzum üçin. Yeni bir diýipdir 15-nji ýanwarda näme bar Nura? 15-nji ýanwarda Liga welaýatynyň Mara tarap tüýşmegini dileýär. Murat Gurbanowyň uçardygynyň biri şo. Onuň menem gorluk berýän. Ýani illeşsemiz onu edip bilse has gowy, ýöne edip bilmede häkimliklere baryp ýollar açsyn. Olaň özlerine de gerek bu. Türkmenistanaky illeşsemiziň özlerine de gerek ýollaryň açylmagy. Çünki olaram da şurada çykaslar gelýär. Özleri de nit çıkarmana mümkinçilik beren oklar. Ya da tavır edip otururlar da arayı kösönüp. Biz ne edeli? Biz ne edilecekler adamı yok. Biz edilmeli da edip verebiliriz. Biz çağırış edip verebiliriz. Özlere çağırış edip bilen oklar. Gelin iyilleşler plan çisloda çıkalım diyeseler der o yoğun ya diyorlar. Şoň üçin biz çağırış edip verýäs, hereketi olur etmeli. Şoňuna ağzı birleşip çıkmasa üniversite şu çislonu bellemegem görge watandaşlar. Türkmenistan içinde bir ýyl çyksyna çislo bellesin. Man bol diýreliş diýipdir Nurba, bol diýreliş. Şöherden barıp, ayağa alıp barıp, aňarda bir hereket etse, begener, şolam etmez bir katiye köpse. 2022'de diktator we diktator sistemasy ýok bolsun diýipdir bir user sawol illeşimiz. Benim gollayan diýipdir Detmaroz gowumy diýipdir. Detmaroz gowy ardu kabul etdi bugün. 3 tane arzuňyzy ýazyň ýa-da gelin efire ýa-ki diýrelişiň gelip aýdyşýaly, gelip öz pikiriňizi düşünjäňizi aýdyp Türkmenistan hökümeti dinleýär watandaşlar men efirimi. Şoň üçin men size aýdýam. Bu biziň esasy aýtjak sözümüz ýene şu hökümete bar ýa. Ýani Türkmenistan hökümetine ýetirmek isleýän arzularyňyz, pikirleriňiz bar bolsa, ştaýdan ýetirip bilersiňiz, Türkmenistan hökümetem goý görsün. Hakykat näme? Öz görkezýän ýalanyny öýde munan oturandyr belki bolýar.
Her koşulşmaly ya. Hen seni goşşan da pırglaşa diýen bilemok. Maşgalamyň arasynda ýurdumyz üçin bähbetli güller ötmek üçin isläliň halal diýe. Men türkmenlerden gorkup üstünlik dileýän asaçy ýyldaşymyz. Gorkup üstün 2022-de diýe. Dert maroz biz näme oturmydyn alal diýe. Ha, oturmydyn. Oturmydyn. Her kimiň bir gaýgasy bar dogry. Alo, selamun aleykümler. Assalamu alaykum. Nasılsınız görýänler, gatnaşýanlar, dinleýänler, hemmeňize saglyk, my gowumyzyňyz. Go Hudaý şükür. Gowmaýadyňyz. Unutmaýady. Şükür, gitçikligim ýadyma şu Kütday Aýazawadan padar kalýarym. Ýaman o beripdi saňa. Özüme padarka beräýmesem tuğrumdy. Menem Ýetem ýok. menem şey diýenler, o jaýda padarkam bolýan, bu jaýdan çykan ol bar, walaýmasam näde? Adam ýok ýanymda. Ilkilen jan saglyk bolsun, satşaklaň bereket artsyn. Görjemiz gowy bolsun. Galananymyzyň bereketi kän bolsun. Esasana magdyrlyk bolsun halkymyza, hemme adam zadyň hemmesiniň arasynda agdyrlyk bolsun. Ýurdumyz parahat bolsun. Biram bir erkinlik bolsun. Allah janyňda janyny kille beýdip edilip durmaly. Başbakanlara bir ezmesin, 5 günlük dünýede bar adamlar birek biriniň eline wezipe geldi diýip yeter ya horlamasyn naýşon dilýär bir başga dilämiz ok, uruş ýok ýöne ezmeklik hem gowdat derler, gatediýa-da halky, gathorlya gatediýa. Gerek gelmenje şeýle mukadiýan 5 günlük kerimizdir. 5 günlük ömrümizde ýaşap gidýäs o. Artyk zat ýaşamyzda o ýa pul berip galyp bolanok, pul berip planyny meň ýerim ugat diýip bolanok. Hemmekşe deňlik ajalla şol ajalymyz gelýänçe bir Allah jan bir çağajyklaryň arasynda ýurdumyzda islenlik ýurdagydam arkaň gidip arkaň bir gelip durmak. Meseretsin hemme halkymyza Allah jan dileýän. Balny oýlaryň sagaman galynşyk gitsin Allah jan. Aladamyzyň awry bolsun, toý bolsun. Ana meňe etjek arzularym hemme halkymyň toýuny gutlaýan täzelini. Ýene killerde Allah jan her kim bol taçakly ýerde kimsi agty, kimsi ogly, kimsi çağajyklary bilen, aýaly bilen, kimsi ýoldaş äri bilen her kim gülüşip degişip oturmak mesele eylesin. Şu wagt ýollar açyk goda garaga türkmenler kilen gidip çağajyklaryň arasynda bir 5 mançyk tutup gidip gowy nowa edip gaçak da on ýollar ýapykda. Ana şolana meňe dilejem janyňyz sagmy gowçulukmy ödüňiz? O sagja ol Allah ýarkasyn. Esasy dilegler Allahdan watandaşlar. Bu det maroz elbetde biziň ýöne täzeýil bolan soň bir näme diýler figura dara ediň öňümizde ýöne. Esasy dileg Hudaýdan, dilegimiz Hudaýdan elbetde. Amala asmagam Hudaýdan ýöne görüşmänem diňe Hudaýdan talap etmek, dileg etmegiň manysy ýokdugyny biliň. Adaç uğruna görüş etmeli, ondan Hudaýdan dileg etmeli. Yani ýarty dileg, ýartam iş watandaşlar. Diňe iş edeniň bolanok, diňe dileg edeniň bolanok. İkisinem biletmeli. Aýada arzumy meşit baba, adalatly watan isleýän dilegimi biri bary ýetir baba diýipdir ana. Biri bar, eşitip otur watandaşlar nesip bolsa. Türkmenistan hökümeti gör. Her kim şu taýda men beýlekler ýaly şunu ýatdan çykarma. Beýlekler ýaly aňsadan-sat bulaw edem ok watandaşlar. Maňa şahsyma ýa-da mertebämizde söwmeseler biz şonu sessizde de alamyz. Ýöne şu taýda tanky edip açyk gelip mümkinçiligi bar illeşsemiz gelip eden ok watandaşlaryny öňkü ýaly däl. Bir de başda efirimde söwüp ýa-da soň dürüp gidenler hem kän boldy. Soň gaýtan biz gollap, biziň aramyzda neme edip göründümiz hem kän boldy. Şoň üçin esasy şu zatlary Türkmenistanyň hökümeti görýär, halkyň näýleligini görýär. Ýöne şu ýollar açylmagy meselesinde indi bir hereket bolmasa bular açmaýar watandaşlar.
2020 kemaçan okşo 20 şomaçan okşo bir hareket bolmaly watandaşlar. Men ne de jadal taýagym ýok. Bir gedekde alagadan düýedip, bir gedekde üpkede ýaly. Şoň üçin ýani men bir adamlyk güýjüm bar. Mana Muhammedamyz bir adamlyk. Nurmurat gele bir adamlyk. Her kimiň bir adamlyk güýji bar. Ýöne üçümiz ýan-ýana duramyzda 111 bolýar watandaşlar. 111 ýaly täsirli güýç bolýar. Ýani biz haçanla 300 adam, 500 adam ýan-ýana duramyzda 500 tane adam çıkan olsa 500 tane birligi yan yana koysan şu näçe sifir güç bolan olsa şonu ýaly güç berýär. Şoň üçin hani bir adamdan bir garaşýan bolsaňyz bir derek umydyňyzy boş ýere baglap oturmaň diýjek bolýar. Bir ýerden bir zada garaşmaň. Diňe bir adam hiç gaçan hiç zat çözen ok watandaşlar. Diňe bir adam hiç gaçan hiç zat çözen ok. Näme üçin diýsen köpçülük bilen edilýän zatlar. Ina iň berkisi Ýewropada şon ýaly. Yani 5 bolup, 10 bolup, 50 bolup, 100 bolup bir zatlar talap edýärler. Meşrada bir daday, meşrada bir daday defilmelýär. Halkymyň näme üçin edil bir söw mok ýa gargynmak dälre opşul ýolas diýip bir aýag alyp berse bir prezidentden beder şolam bir insan adamdyr. Näil gadaw minde de bunça halk wägirip dursa açmala şol açara. Men pikirimçe onu ýöne şeň ýaýlymyň görüp 3'ü goşulýa 13 tane ýoronuň aşağı ýerýär bolan okda. Ýene 5'dan çykyp ýa-ni 3 tanesine söw ýatyr. Sen watandan o bolmaýar, bu tarihte ýoklar. Hemmäňe de gerekdir. Sen gitsen gitmesen hem ştada sakla otyr. Sen söýsem sen sakla otyr. Sen istesen 5 wagtda 10 wagt namaz bolup baray. Bir ýerde bir zadyň o soragyda çekerler. Dogrymy? Onuň halk azyk bir deňje durup bir dogana gol berişip bir hemmämiz bir türkmen bir döwletiň adamy. So bir döwletiň tebigatyndan, howadan dem alyp ýaşan adamlar, şu tany gören adamlar. Deňje durup gelin gyýlanmadan oglanyňdan deňje durup berse bolýar. Gaýtyp TikTok'da bokkuldatlar berýärler, şular ýalyma gelip maslahat eden oklar, ýeneden oklar. Men hayran galýan şular. Käwat görýän on var any gat hayran galýan. Bir üýçüler üýdadi gerekkem, üýdadi ýokmy gaýa tikilak gaýtdylar kara bular iýdinip oturup pikir edýänler. Bir aýdyllar bir gedek görüp oturýar, öňünden çykýan raş Nuryň programmasy ýa-da Dursultan ýa-da ýanky maksat ýa bir çykýan şulara hiç boş beren oklay halk diýenler. Interes ne bir doňuzdan dokýarlar adamlar. Yo menem ha şu wagt şu ýanwaryň 2-sinden başlap iş taşlaýşa çağırış edip oturýan illeşmedi Türkmenistanaky illeşmedi. İş taşlaýşa çağırış etdim. Arada ýene bir video berjek şu barada ýatlaryndan çykşan bolsa diýip. Yani iş taşlaýyşmy ýa welaýatleriň arasyndaky ýollaryň açylmagymy ýa-da häkimlige gidip ýollaryň açylmagymy opşuman halk goz bolmasa da iş satýan ok. Ýöne menem eger watandaşlar şunamaýdyn. Eger gördüm bir ille halkdan bizden koşmajak bolsa da Nuryň efir etmegen men käwag oturup seredýärne bu manyty näme diýenler bu hawa bilýäs görýäs onu go bişsinlerle şular diýip menem käwag diýenler onu efir goýaýsam kam diýen käwagdym näme men şurada mowdamy ýa-da ýatyp dinjalanyň mowdamy ýa-da bir kitap okup oturan mowdamy bana men şurada bir goşup geçsekde 2 söz gon ne saňa diýerler käwag çykýar any näme bitirdiňine 1 ýyl ber ýa 2 ýyl ber diýip dogradyan bir adam, 5 adam bitirmeýär ama köpçülik bolmadan sen aňyrsynda seredip dursaň dost, bäde de 5 adam köselip dursa näme biter? Şonu diýen adamlar bir akyl çatan onka üýjüp halk bolup ýerlerden Orsetden, Türkmenistandan, Türkiýeden, bilmem Dubaýdan ýerlerden ýollar açyldyň, ýerlerden dile bersen, ýola çykyşy bersen, ýa sen aşyňal iş taşlaş edip bersen Yettik o mollum bilen var du tortaşsa yettik o başka edara taşlamaz no mollum bilen du tortaşsa da yettik şol. Şol ortaşsa bilse yettik galanam yerlerden çıkıp dursa halklar var
Niragsın bir adam, giden adamın edi oturla yemin, hayran galen ıska yallay bulay. Bu ertek ora çağırcıkkan bu cınna da bir dövül ertek aydıp verirler ha. Şonka dönüklay bir de yaşayışımız. Bir köpük kollulay. Yoksa yurdumu da burada yan veriyor ama gaydam yok. Bu çağık ve mana gaydalan ama da oğlum ol. Ya bu oğurluk cömürlük edel ya birinin bardarını gazmak ne murduk diyem de. Köyüne şu pil çarşımızda çarşıcımız girledik. Gerek mağarinamız yaptık, gayttık, şey ettik. Dayı yurdun içine gidecek. Daşından redik geleli. Gelemde ne açıl wallu onu sadagat wallu me zeyrep görmel olluklay Hakiki hayran bir de çıkamaz da şunu şey ders, bey dersi kaytmadık da hava hakikaten bir iki aydan bir sefer gidip gelip durur öyümüzde bara sip nemettik bolun. Bular alagada bir yıllap yol yaptı. Men şu bir yıl diýilen nemetine çeni garaşdym. Yani 2021-nji ýylyň martyna çeni kabul etdim watandaşlar. Soň aprel, soň agar, soň men bularyň ýollar açmajany gözüm ýeten soň menem çykyp näýlelim bildirip başladym efirden. Inni yani şunça wagt garaşdyk da açylmady da. Biz ýene näçe wagt garaşjagymyzy aýdýanam hökümet tarapdan. Biz ýene näçe wagt garaşmalymy aýdanywady o dem. Diýmek bulan wara açmaga niýetem ýok, bulan özlerem bilen o kaçan açjany. Özlerem bilen o. Açmak diýilen zadyň gurruguna meden oklar, pikirine meden oklar. Şoň üçin türkmen sanaky illeşdirmede ýüzlenýän. Täzeliň soň 1-nji ýanwardan soň iş taşlaş ediň watandaşlar. Gitmäň işe. Molumam gitmesin, dutorum gitmesin, daýhanam gitmesin, beýleksem. Hiç biri. Polisiýasam gitmesin. Eger halkyny söýýän bolsa, halkynyň tarapdary bolsa. Açan bir pawut daşynaklara kötönüp görgüli şu içindäki sizi ekleme üçin gaýtdyşylar. Hiç tem öýünni, pejin, mut gazyny gapdalyna ýaplanyp çaý içip ýatmagy hemmesen bilýär. Ýöne şular şu bir eklenç, bir maksat bilen gaýtdylar. Olaram esasy sizi ekleme üçin. Türkmen sanaky illeşdirmez. A siz näme diýäňiz? Sag bolsuňyz, şu ýyty bolama. Öz dogan garnaşsaňyz ýok bol, o sesiňiz çykanok. Çyksa çykýandyr öz içiňde diňe. Hökümetiňe misleýän şo da. Aglasaň agla ýöne sesiň çykmasyn diýe. Daja şeýle illeşdirmez bar o, men haýran galýan. Bir hassa o durduna wagt bir gelinejämiz bar da, ýöň ýok bolupdy da. Konsullukda gitdiler şonu, meni öýüme gitjek zat diýip onu mekitmediler da, ýok boldy, bäýerde fakir bolun. Dogan garnaşlar diýämiş da. Ay, ölsün bolun ýöne bizi zato maskara etmez diýämişin. Sen iýem şu hereketiň bilen maskara boldun ha, dogan garnaş bol. Sen öz dogan uyan, insan guja islegini, arzuny ýerine ýetirmän halyna gaýtam, ölsün gaýtam ekrana çykyp gürlemesin, ady çykmasyn, onsa çykmasyn diýämiş. Şoň öýde iýem maskaraçylyga. Ya, şoň üçin wara, yani benim hayatım onu hiç kim etmez diýen de, etmeseler kösönsün watandaşlar. Kösöneliň. Hak edýäs bizler. Beter bolsun wara, beter bolalım. Beter bolalım. Eger şu iýleşdirme şeýdiňe garada oturup teredip gorkgan, ýöne öljek, ýöne gorkgan sesim çykarjak gel diýen bolsak da, biz adamam däl ekeni onu. Biz onu gowy ýaşama hakam edemiz ok biz wara. Hiçimizden hak edemiz ok. Diňe şol kılan gowy ýaşama hak edýär onu. Ine Nur Ustad aşakda yazýarlar da 30 ýyl aeroportda çykylýar başga da bir onu hiç kim etmez ya. Gelin raýat, girin ýaýlyma mor biziňki ýalňyşrakdyr. Biz bir hili adyk gepleýäniz. Gel bir maskara dalşalyň. Girin ýaýlyma gurlaşalyň, bir ödara bir maskara edeliň, dogan bolup beni. Şey dip görmedim. Ma ýurtdaşyna biz meňe günüm bu onyna halk kösenýär. Ýa-ni özüm çagalam, görülemok, ejem kakam görülemok, gidesim melýär gidip gelülemok. Ya oğurluk cumhurluk edem yok, ya pırızene söýüp duram yok, ya bir yerinin bir şahsi bir nemesine, namına deyem yok. Beni yollar yapıp durmalı. Olmayı bir iki saniye kesel var deyip sadagat oldum çok kesel. Maram masa geçmelidir, siyovum masa geçmelidir, da yurdum da. Men hayranlay bu zatlara. Çağırsana şu aşağılardan. Gel yani yok mu? Hava pulu gerek
ölüsü gerek däl garnaşlaryna diýe. Taw wagta pulu gerek. Ün wagtam Hakyky ölüsü şol gerek aýdýar, däl. şol çağırsana. Şol çağır Benim kimkä şol? Geldiýsene şol. benim çağırdım gel. Çağırýan. Ana gowy pikir aýdýar. Görýän ýem ütkuş gapla. Taw wagt pulu gerek. Hassa wagt maslygam gerek geldi Benim dowra. çağırdım. Çağlarını bilen gorkutup bilerler başka adet bilmez. Senem gorkma. Ölür ona vahşe takı. Uzun ölüm yok doğruda. Gorkutup bilerler diňe. Senem gorkma. Men seni wof edem de senem gorkgan bolsaň menem saňa diýen. Häzir meni wof etjekdim. Senem gorkma onuň diýen. Yani Türkmenistan hökümetiniň wof etjegini bil, şoňa görä gorkma. Oň çäresini tapyp bolýar. User men seni çağır yani hälim ber çağır yani ýöne seni alabilemok näme üçin bilemok. Onu men seni takip edeyim belki şonundur. Meni takip et eger näme etmeýän bolsaň ýokarda patpisat et maňa ilki. Onuň zaprosy berani. Ora i hiç kim taşlamak bolar. Patent çykmazmy diýen student. Çykmasa köşenme, dowam watandaşlar. Neme asfaltda yüzmäge dowam Nuruşka aýtmyşlar. Yüzüber däre diýe. Kelläň alyp näme etjek? Yüzüber däre çüm diýsen etjek diýer. Şonu ýaly yüzübererler näme etjek? Çağır ýany onu hiç Şehiň diýär dem gelen doňa. o ýeteri. Yani çağır ýany onu hiç dem gelen Ýüzüne ok açman diýeni gelivermeler. Gelivermeler ýüzüne kim açman bol gurrunda şolundan adamy alınjar. Otur unni aeroporda gideli öýdäkilere padarka boljaň açyň ýoly diýip agalarda onlar kim za diýe. Otur unni aeroporda gideli padarka boljak padarka edeliň diýe. Ana bolýan otur unni ýollar açyň diýip aeroporda gideli diýe otur unni. Türkmenistan hökümetiniň bolmana zäher etmeli üçin täzeli bar, zäher etmeli şu hökümeti. Oturun ýa. Geldik sanmak matlı. Salam, aşağı mihman, hoş geldiniz. Çıktı. Gideli yollar Astralin diye, Duygu Coşkun diye. Donyan Nuru diye, Donyan men, Muhammed Ağa. Awara na dong gidýän o şehiň doňa. Bu ne için beylik ara? Anyny gowlaşdy suwat, gowy suwat. Suwat dur jawally. Ha, düzöllü minni. Ayarına doňan bolýan edi Bolýan. häklerle durlan suwat bir ýüzüň. Indi näil normalmy mı? O normal şu. Indi doğru değil mi? Ayedil Ay häzir. kellemdäki ayada değil. Ardı ulanyň kabul edýän şuň. Salam aleykum уважаемый. Aleyküm selam Alihan, Aleyküm hoş selam. geldin. Gowy medeler. Hoş bulduk, hoş bulduk. arada- Agalar, Hemen YouTube'a da koyacak vatandaşlar. Yadınızdan çıkarmam YouTube'a da koyacak. Bunu neye aytacak koyacağımız olsa YouTube'dan eşlerler Türkmenistana birleşmeden. onda sraz men şunu aýdaýyn da, men işte seredin Aha. şu aksiýa bar häzirne 15-inde çıkmalı ova öňümüzdeki aýyňda, öňümüzdeki ýylyň. Hı. Şunu aýdaýyn size bara, eğerde çıkmajak bolsaňyz, şu taýdan biz desteklemesek şolary, podderşka etmesek, ýadyňyzdan çıkarmaň, etçe işimiz şu bolmaly. Eğerde podderşka etmejek bolsak, çıkmajak bolsaňyzlar, o Türkiye'dekilere primoy mesajda o çisti meniň müneniyam. Srazu çağılarını zada taýinlamaly. Kuryer bolup işleýän bolsa, srazu berde video görüntü bilen çağılarına motoru sürmeyi öğretsin. Pekerler var ha, fırında işleyenler, o hamur yoğurmayı öğretsinler. Ene şun yalı öğrede verme. O Şu atası dinle, atası Hı. atası oğluna estafetanı beroti, biz hem çağlarımıza estafetanı beriyaz. Eğer de yok, şu zat etmeyecek bolsak, davay bilet, ağzı birem bolma gerek yok.
Her kim yerli yerden ova bu zadın özü bağlanıp gitti ya var ha. Hmm. Talep edelim diýäňde. Var ha. Çağrışım şu. Biz Hmm. geleceği için. O geleceğimiz için. Bizinki bolanı o. Abi geleceğimizi bir düşünelim o. Bir zat edelim o. Munyalı yöresek yöreyese o pajizni o. Şonu ýanny iýleşler diýäni 31-nji dekabr ne aeroporda çıkalyň diye. Şonu teklip belli şu an. Bu yaşıl pasportumuz var bilet. Yani başka yerde geçen o. Ova. Düşünäňiz mi? O wrode bu Türkmen bilet. Öýe alan oklar bilet. Wrode bu ni Türkmen bilet. Yok Seret 31 günü aeroporda çıkarla diye Ingolmana Türkmenistan hökümetiniň diye täzeýil günü var alşamsyny. Zäher edeliň diye. Ingolmana hökümet arkaýyn täzeýil bir bellemesin. Bizden bärden oňa diye ýollar açyň diýip aeroporda baralyň diye. Bu pikirde mi Ali? Alo. Alo, eşitili. Eştilýärmi ha? Ha. Biz Biz azar näme diýenler, o kawatyrda orada. Plana ine şu wagt aeroporda diye bir illeşimiz aýdýar. Oňa bizem sowat bolaly öýdäkleri. Ha öýdäklere sowat bolalyň diye. Gülgül bunlar. Ha. Senem gel nuru onunla başçı olup dur diye. Men kän başçı oldum vatandaş. Kän başçı oldum. Yani nuru bolmayan olsa şuli onda lutçu bolmaýan vatandaşlar. Eger diňe nura gerek bolup nuru öňe çykyp etmeli bolsa men illeşmeden Türkmenistanyna taýin bolanynda her wagtdan barmana taýin. Ýöne meniň näder görüşüm hem Türk hökümeti bilen hem Türkmenistan bilen. Çünki Türk hökümetem bara bokowara tedek da olam. Bira aňarkara beýleki üýsi erwedinde. Bulun kan biraz gatrak üstünden wagt geçipdir, gurapdyr. Awa. Bir 50 eliňe konup ýöne olam bu. Şoň üçin hem adalet Türkmenistany bolmagy üçin ilki Türkiýanyň biraz düzelmegi gerek. Çünki miting, protestler uçat beren ok. Hakkın hukumatla jogum bolsaň olar bilen işleşip otyrlar, bähwitleri bar. Bu hökümet iň korrupsioner hökümet, Türkiýe hökümeti. Şu wagta çenli iň korrupsioner hökümet. Şu wagta çenli Türkiýanyň taryhynda Türkiýanyň çinonikleri bu derece korrupsioner bolan ýeri ýok watandaşlar Türkiýede. Birinji gelip şu derece korrupsioner bolurlar şolaram. Bize atışnik bolurlar. Öňlerden para bize hakka diýilse kiçirak bolýandyr bolun köçedäk gaýlaryna sen alyp gatan bolurlar. Öň ýokdy şolar watandaşlar. Öň ýokdy. Türkiýede dünýäli boldy. Şoň üçin Türkiýede de bir hatlar düzelýär ýöne bu gidişine gitdi. Halky düzelýär. Serede oturuň Türk halky nädýär? Halky nädýär görürsüňiz. Serede oturuň. Hey, Nuri. Ha. Duralı Seret radanaçelnik diýerler de Türkmençe, Orusça aýdanda radanaçelnik de. Biz radanaçelnik bilen bu Türkmenler. O kaçıvoy pleme bolan biz şu taýdan o zadaça gittik. Şu Osmanlı İmperyası aslı Selçuklar zatlar o biz şu taýdan geldik. Bizim Karagum çöllerinden geldik. O berde bizimkiler yerleşti, galanı kaldı, galanı abrat bizimki özümüz Aňyrda kaldık. Açık zadım. Bizden gelip çıkan diýeli de bizden gelip çıkan Türkler ne eldiysem bize sapak vererler düşünäňmi? Bizim tarihimiz bay. Ýöne Selçuklardan soň bizde çıkmadı mı bir mert yiğitlerimizi? Ýöme özümü bara ni принижать, ни в коем случае hiç kim принижать edemok. Или унижать edemok. Yok. Просто-напросто çıkmalı, хотя бы aýdyp bilmeli. Ты, брат, или, просто video görüntüde, или şu yere çıkıp, любой platformaya çıkıp, Fedya, Vasya, sizinki ýalňyş. Enene şuň ýaly bilet. Öle otuyla, yana bir zada öde otuyla.
Любой проблемаңы айтмалы, потому что, блядь, бар yaşыл паспортымыз, бар yaşıl baydağımız бар, блядь. Türkmen biz o. Öyle hemen Aligan, düşünem. Aligan. Şunu näl düşünmeli? Şunu näl düşünmeli? Ýa bir giden TikTokerlamaz wa ha. Özlerem daşary ýurtlarda. Bir giden YouTuber wa blogger wa daşary ýurtlarda. Amerikada da var, Russiýada var. Awo, ine bir giden videolar çekmän bilýärler, inha men danışmanlyk firmam ma, ine Polşa gitjek bolsaň şeýle diýip. Awo, öz şahsy bähbitlerine gedek gelse video çekmegem, zat etmegem bilýärler. Ýöne hiçdi. Gelek bir edeýin, goýgonaýyn, ýa şular ýalyk ýollaryň açylmagy üçin bir zat diýeýin diýen ok. Nämen diňe saňamagy gerekmi ýaly han şu zatlar? Oturup Yok, pikirlenýär. Seret go soru başarı bildiğinden cevap veren. Значит, şu вакыт на данный момент o adama удобно şoňýaly. Düşünýäňmi? Значит, emme zady нормально. Ова, habary yok. Habary yok. Turkiýa временный. Временный bir zat. Ova, yine barjak yeri şu Türkmenistan. Düşünýäňmi? Yine barjak yer şu Türkmenistan. Ova. Yo öteye bu da geçe. Son Ankara baran son ova. Kabarttın la o mekan. Peki. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm ağam. O merdeler kamera yapaya o. Bomcan satlar unutma. Ot Nura. Oo. Şu aday bizim iki kaptalı söz. Otursay. Sen diyorsun bu ya. Ne geliyor? Evet, Tüş dur. varik. Tüş varik. Tüş. Sen what? Sen tüş haber. O bu oğlan öyle gitme. Orada tekrar Nightreal mi efirde sen 70 adam sizinle oturuyor. Yok. Nur kaka. Ha. Ağam. Doğru mu aşağıda dinleyecek Batok. Bol bol ya Alihan. Eyvallah. Eyvallah. Alo. Haydi ver. Kozala mene maşak Alo. tutrayın gelecek. Bol ya bol. Nur ağam kovmaya dalar. Ona tuda şükür. Gowmedin Täze elbelle başlattın döýjene. Ay Anardan çalışın. Başladı. Çalışın. ne Başladı. bilen başladı bolun. Ardandan Yok. alan ne ha. Ay yok lan ne ettin ay. Bizine bolşumuz o. Yok, arada doğrunlar pahir yollar da hani Türkmenistan illeşsemiz bolyn wara. Şondan nidim lan. Görýäňiz mana illeşsemi diýen başlap da täzeyle ýaýyň tak 20mäsi. 20mäsi ýene 5-6 gün bar. Ha illeşsemi. Onuň bir günden bir gün ýanky ýaly ýasamara gawap gelýärler. Soňam paçgaly ýagdaý bolýar otunlar. Salam oňat mirelmi? Aýtjak dadyň barmy? Ağam. Ha. Sen sesin o. Benim böyle. Seti gelen okmy? Bir de gelirler mi onun sesi? Onun sesi ne olur kendine? Geliyor. Ha. Sen Doğru. gidin ne söyle. Tamam mı? Merak oğlanlar efirden ayırdım vatandaşlar. Yani ha görüşüňiz ýaly Türkmenistan illeşlenmez. O mert ýitlenmez. Käwatçylar ýaly aýraçylyga da çyda bilmänem iç şawur ýany we onun has beterrak neşe teriştelerine goşulyp gidýänler amma Allah gorusun. Şoň üçin Türkmenistan hökümeti eger halkyny alada edýän bolsady onu Bireyem şu zatlaryň haladasyny ederdi. Her bir raýatynyň aladasyny ederdi. Özümiz bir 5 milyon, 6 milyon raýat. Yani näçe diýmedem daja bilem dok anyk. Yani 6,5 milyon niye, 6 milyon niye, haçan insan kitapar sanal şkolly nüfus saýmy diýilýär türkçe. Bolan bilem dok. Näçe milyon halk içinde, näçe daşyndy, onýaly statistikalaram ýok. Ýöne 220 000 Türkiýede kimlikli galyp gören badi statistikalar berildi. Göçü darasynyň saýpasynda göçü daran sonky
geçen ayki beren maglumatyna görä-de iň köp daşarutly raýatlardan ikinji ýerde Türkmenistanly durýarmyş. Olum e, kimliklilerin sany boýunça. Kimliksizlerin sany boýunça seretseň biz birinji ýerde durýar Türkiýede watandaşlar. Yani özümüz 5 milyon 6 milyon halk onuň köp bölegi Türkiýede. Inha hakikat. Bu statistikалary sereden oklar. Näçe raýatymyz bar sereden oklar. Türkiýede adam kän bolansoň konsullugyda köp iş düşýär. Konsullugum halkyň aradasyna etmek aňarda dursun. Öz gapysyna gelen ýerleşdirmeden kanaatlandyryp bilen oklar. Gapysyndan gelip dokumentmi, ýani çagasynyň dokumentymi, ya bir dawernismi, anan çykat almalymy. Şolar ýaly nimelere ýetişdirilen oklar. Bir günde 200-250 adama seredýärler. Şoň üçin Türkmenistan hökümeti halkyny alada etmeýändigini gördüňizde watandaşlar. Halkyny alada eden ok. Erteki skaska okaýardyň telewizorda. Kitaylar ýaly 1,5 milliard bolsa näme derdik kak? Kitaylar ýaly 1,5 milliard bolsa muny dawyny agadarıp düňderip zyňardyk biz gaýta. Dawyny şu halkymyzyň sany az bolan üçinem köpsüniň ýakyn garnaşdary hökümetde işleýär ýa-da şu taýdan peýdalanyp otyr ýa-da en atasynyň sözünden çykyp bilen ok garaz meseleken. Şoň üçinem watandaşlar täze eleçende göreli hany. Eger bu gidişine gitjek bolsa illeşler bolup hemmämiz başa gelen çekiler diýeliň de çekeliň, başga ediljek oýun ýok. Tamam, menem WhatsApp'ma mütköçök, imama mütköçök gerek bolsa. Yani käwat diýänle bir hil men gürleýän zatlam stena gürläp oturan ýalylar. Stena bilen gepleşip oturan ýaly. Hereket, şowul hereket. Şoň üçin illeşdirilen her kime düşýän bir işi bar. Ýöne şunu çenni şu efirler bilen aktivistler köp wagtlaryny sarp etdiler. Ýöne illeşdirimizden goşan hakykatdan hem az. Olum bizi umytsuzlygy ýa-da höwesimizi gaçyrýar diýen. Höwesimizi gaçyrmajak bolup şunça da bizim elimizden gelen mediasyonu çydar ýerler. Tuğulumu illeşdirmede ýöne alyp ýolup barýar bir zat diýilseň, aýdy bilseň tuğulumu alyp ýolup barýar illeşdirmez. Her sapar bir zat gürläp bilseň, sany köpelip gidip barýar tuğulumu. Hawa nuru serialyň soňu geljek dagny diýär. Hawa dogry aýdýan, serialyň soňu ba watandaşlar çünki öňe ýadadyk şu seriallardan näme etjegimizi bilemzok. İlleşsemiz goşanok. Mende de jadal taýagym ýok, aýdyşym ýaly. Jadal taýagym bolsa käşke. Yani 10 sancak bolup düýdi bilýän bolsak bir download edýärdik bara. Elimizdäki mümkinçilik şo. Elimizdäki mümkinçiligi görä-de iş etdik. Bir giden biznesmenler bar. Pully adamlarymyz bar. Türkiýede kafelerimiz, zatlarymyz. Hinidem şu hökümetden bir zada bir tamakin olup otyrlar. Şu hökümetden tamakin. Gel şu aktivistler gollaýyn, goşoýyn. Ýok. Gaýtam ýalançy. O bir wagtda Comic TV diýip bir çykýar ýadyňa düşýän bolsa, men geljek agam, gollaýanam, pul mesele däl agam. Dernege bir köpük goşman ýalançy bolup çykyp gitýärler soňunda. Ine şolar ýaly illeşsemiz bar. Bunam hakykat illeşsemiz bilmeli. Näçe gerek arlady bizi geljek diýip. Gaýtam soňundan biziň arkamyzdan propaganda edip berdiýär. Nur agent näme? Hawa nur agent bolsa mene agentlerim şol iş etse begenjek. Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Komiteti alagada şu meňe diýen işi mene begenjek. Begenjek menere bolsa bolup geçsin. 6-njy addeli, 7-nji addeli, 3-nji addeli, planjy addeli işlesinler, şolar ýaly iş etsinler begenjek mene. Kimeden de näme şol işi?
Ha? Tak što Doğru elmi alacak gel doğru maysam siz biraz içiliya da otuyorsunuz şu vat. Keyfiniz bozma, deyince alın gaytan. Yani şoň üçin bu efirlerim soňa gelmegi mümkin vatandaşlar. Ya soňa gelmegi mümkin. Ha siz ondan soň ha näme üçin koýduň, näme üçin etmediň, näme üçin eden ok diýmän vatandaşlar. Hakykatdan hem mene öz bolşumyzdan nägile, bolup görüşmeden nägile, käwa türkmenligimde utanýan dogry maýsam, aramyzdaky biziň şule diýen işimizi ikellep gollaw bermeli halyna illeşden näme diýe gaýtam? Bize karşı propaganda çıkıp bizi yamanlap ya aktivistler stop tip samırdap biyorum. Haysi ingolmany halk bolup şolary bizi özümizçe temi berebilem do. O bizim öz garşymyza geçip oturup üstümizden gülüp bilýärler. Gülýär durmuşymyz var diýip. O bize moňa iş sat diýilem do. Kurban uly aňarda dursun wara. Tak što aslında hak edýäsler wara. Yani Türkmenli de birazcık hakikattan hem görülmezçilik emmi, o görülmezçilik emma aktivistler arasında sığınman ýören haýsy, appozisiýa bolup görünür öz arasında oňuşman ýören haýsy. Tak što käwat men dogry maýsam şu zatlary ýadat ýa. Şonuň esasında da yani bir sütin goýaýmama mümkin vatandaşlar şu işi. Bolşumyz şu bolsa da bolşumyz şu boljak bolsa bir sütin taşsaýmama mümkin. Başa şak gitsin. Kim näme kösenýän bolsa kösensin. Kösenýänem diýip näýeligin bildirmesin diýdir ýa-da sonunda. Bak görüşmez. Tak što hakikatdan hem merdana ýytlemiz kän ýok ennäle dogry maýsam. Ban ha görünýänler ekranyň arka ýüzünde bar. Diktor bar bolyn, olam ýeterlik däldir. Tak što menem her gün şu bir serial gaýtalap oturasym gelenok. Istene bilenem gürleşesim gelenok. Kösenýän bolsak, köseneliň vatandaşlar. Hemmämiz bile köseneliň. Iň soňunda ya nur bar erkekler diýäse, yani düşünem mokdary, biz öz aramyzda oturup biziň üstümizden gülüp oturan adamlar bar, biziň üstümizden. Görýänsiňiz, gawat gelýänsiňiz efirlerine adyny. Näme üçin bu zatlar siz maňa çydanok, men häzir stol tennisiň tüksün bäri ýüzünden ýene men urjak bolsam, aňar ýüzüne geçip ylgap gidip ýene bäriga men urjak bolsam, bärden aňar ylgajak bolsam ýene aňardan bäri ylgajak bolsam, ýeközüm bir oýunçy bir sahna gurnajak bolsam, onu görünmeýän adam bolsadym käşke, efire çykmadyk, efiriň arka ýüzüne gelen bolsadym, biram şular şu meňe diýip oturan işmeden bolsady, menem köp iş ederdim arka ýüzünden. Köp iş ederdim ýa-da. Şol özüme jogapkärçilik alyp ederdim, onu nurdan soraşmaýardym. Nuru sen etdiň diýmesin, nurdan soraşmaýardym. Biz näme edip otur? Sizäki bar mertebe bizde de var vatandaşlar. Yani biziň nähile kommentariýalar ýazýarlar biz aktivistlere. Nähile paýşalar işçäs biz. Hemme zady göwüsger otur. Ýöne netije hereketde zat ýok, hereketde. Hereketde zat ýok. Ýazýanam şolar, söwgänam şolar, diýýänam şolar. Hiççilik köçede görsem tanımacak adamlam
O gel Nuri maňa sen gerek. Nuri sen gerek. O bir san ýaşul çykyp bolgusuz. Naskeş. Nämet şoňady? Adwokatymok. Bir giden aktivistlerimiz ugrajady diýip otyr. İzmir'demişmi, Aydın'damışmı, Sökö'de, Aydın Sökö'de men niýe basym İstanbul'a gelýän niýe. Yani nirde ýok adamlarymyz bize düşman, bize halkyň hakyny hukugyny gözleýär. Halkam geri gelende men pikirimçe gollagyny görkezmem diýen bara. Geljekler ýok awam diýen bolyn maňa zaprosy berýän ýok. Efirde zat görnenok bilemok. TikTok'umda mesele var bolmasa. Ýöne kim zaprosy berýän bolsa alýan şu wada çennäre. Öňüm türkmeniň ýurdu bolmandyr diýe. Öňüm ýurdun türkmeniň ýurdu bolmandyr. Ha şol göçebe ýurt bolup tursa, onuň. Ondan tarihde de ünsert görseňiz bar watandaşlar. Yani gidip kaz ýollap ol nemen kinosunda wadyrlay, hoja nepetmiş ol. Gidip sırada kaz ýollap neme satan, özüň hanyna satan. Yine şol türkmeniň, öz türkmeniň watandaşlar. Yani türkmeniň içinde var bir giden çüýrük. Şolary düzeltmeli bit bara ilki bilen. Onum nädipdir bilemok. Ýöne garaz türkmen bir revolýusiýada geçirmeli bolyn. Revolýusiýadan öň evolýusiýada geçirmeli watandaşlar. Evolýusiýada geçirmeli. Yani türkmeniň özüň birazjyk hilini ýokarlandyrmaly. Öz arasyndaky bolgusuzlary, yeneleri düzeltmeli. Gözel şagylyklary, onjuk musaýiflary ýurdu şolar getirdi şunu dogry dämi? Gulluhanlar wa bir giden Relmi gaýrat etdi efire geleňizde içmän trezo geliň sene gaýrat etdiýän bolsaňyz. 50 gram içip efire gelip Allah bratok diýip oturmaň gaýrat ediň wara. Alyp biljek gel. İçili wagtyňyz men size alar ýal bär, size neme däl, watandaşa meýhana däl berdi. Evolýusiýa geçirmelilik o. Orta Aziýadaky ýurtlaryň hemmesem gülle bu spesial edýänler diýen. Gaty dogry. Sen edýän şu wagt evolýusiýa sawga. Bratişka sen niýe ýaşullar goşulmaýar diýip. Ýaşullaram goşulanok. Ay karaz kän näre goşulmaýan. Kän. O bir giden kafe, restoran, onsu barlar wa olar goşulanok. O biznesmen pullumuz wa olar goşulanok. Hamana diňe nura o eride bayrama, tursultana, sanaýmazak adama gerek şu zatlar. Sanaýmazak adama gerek hamana. Näme men näme husus karhana gurup gelin ýyllaşdyr kömek ediň diýenmi? Husus karhana gurun edemde o anha derne açyldy. Derneň bir giden azap edildi şoňa. Hani bir zadan alyp gaýtdym men şu derneň. Stolu hemme zada duşa taýda. Näme kim beren bolsa. Watandaşlarymyň şu ýyllaşdyrmyň şol sen wagt gelip bilýärler. Ýöne watandaşlar bir zada göz ýetirýänler biziň hemmemizem egoistmi kakdiýanlar. Barynjy egoistmi kakdiýanlar. Biz egoistlik wa bizde. Yani özümizi düşünýäs, özümizi. Bir şu aktivistler we şular gollaýanlar wa arka plandan gollaýanlar. Şular egoistler, şular watanym diýip ýürekleri bilen ýapyşýarlar. Ýöne şu aktivistler ýaly görüşmeýän, şu efire dinlemeýän, wapşe goşulmaýan adamlar egoist diýip hasaplaýan watandaşlar. Egoistin türkçesi bencil bolýar. Yani olaçakda hüküm ýok, ýykylsa habarym ýok diýenler. Pullu adamlarym ma olaň içinde student, pulsuzam ma egoist
Pulla pulsuza serdan ol. Pulsuza bolsa egoist bolýar o. Ya şoň üçin yani bu serialyň bir gün wagty gutorar. Ondan soň bilenmok watandaşlar yani gutorar. Dogry aýdýaňyz Nur aga. Diňe hakyny soran bir 5-6 sanyny sana gerek döwlet. Başka kimse gerek däl. Ýöne 5-6 sany gutaran adamy bir ýurda baran soň olara bermezmi kadiýen? Ay gorar hani Garipdiňler. yani men şu ýanwaryň üniversitede seni görjek watandaşlar. Näme bolýar, näme goýulýar. Doğru maýdan ýanwaryň üniversitede seni bolýan zatlar görjek, analiz etjek. Şondan soň wara eger yani hiç sat ütgemejek bolsa da hiç sat aýdylmadyk ýal boljak bolsa wara mene watandaşlar doğru maýdan ýatydym. Aýdybam uje biz aýdylmaly zatlardan dawno geçdik o watandaşlar. Siz dawno gutordy siz. Şu ýöne efir açyp görlä otyr solunýar siz dawno gutordy. Hereket dawno başlamaly. Gijäwle galyp yani. Ýöne diňe şu aýdyşym aktivistler ýa-da şuň arkasynda şu efirler diňläp görüp oturanlara gerek ýaly. Ne aňardaky maşgalalarymyza diňletip bilýäsiz, ne daş töweregimize diňletip bilýäsiz. Naçyt onu kösenmeli watandaşlar bizi bara. Hak edýäs ödem. Şu Allahyň gamçylaýan çyňam köp öldüň diýmeli bolýar. Öň 3 bolsa şonu 10 etsene 20 etsene diýmeli bolýar bara. Ya şoňa getirýär. Hoş geldin Alihan Doğan. Aleyküm selam. Hey, Yurtda Nuri, agap bar ya Nuri, unu vade etme bratok, unu vade etme dinle. Bilen mert yiğitlerimiz köp. Şunu açacak bolyan, neredeysem sana sizin televizyonun bir zatımız yok, düşünüyor musun? Bartı, Oğuz derneğimiz vardı. Neredeysem sana. Alikan gelen oklar ne sapar çağırış ettik gelin vatandaşlar diýip gelin ne sapar çağırış ettik oturulun maslahat edelim tanışalım efir bolýar vatandaşlar sosyal medya bolýar yakından tanışmak hasko bolýar diýip ne çedik gelin ondan gelin diýmek gerek ha özüň bilip gelip bermeli men barýan diýip Diskotek açın, Nuraga geler. 250 lira pullu koyup 300 lira gelerler. Ne yok Seret aslında gülkü bilen men bir zada düşünem okda bir. Seret davay o goyalı o kanunu zadı bir yana davay o çisti özümüzün zadımız alalda yaşayışımızı adamda честь и достоинство bolýar bilen mi? Честь, достоинство. Честь ova ne diysem sana enen, atan, ova çağalaryň, aýalyň, düşüneň mi? Честь adamın yakası, ak yakası. Ова. Соңам достоинство, да, вот как живешь, достойно, недостойно, да? На данный момент bizde ne честь не опорочена, yöne ne diysem sana bizi ne diysem bilet bir zat diýsen men aporoç edip bilen seni o bulap bilen o hocalygyň bulap bilen şo bilen gorkuzýarlar. O bir. İkinciden dostoinstvo. Dostoinstvo yok. Desem ne diýsem bir magazin men Huday bar o videonu gördüm Farhanyň goýan videosunu. Çekil magazinçi düşünäňmi? Magazinçi nan satýan magazinçi ova özüne dazvalayt şu adamlar dazvalayt şoňa gıygırtırma özüne düşünäň. Bolmasa nan beren ova. Yine nire biz düştük. Düşünäň bizde ne çest kaldı ne dostoinstvo kaldı. Düşünäň? Sen şuna cevap versene. Aýdylýan gürrüňler, gepler täsir etmeýän bolsa, onuň netijesi çıkamaýan bolsalar, onu näme etmeli? Значит, да mı? Честь, достоинство, ne diýsem sana? Böyle men aýdasym gelen aýtsam azy bara başka kili bolýar. Просто aýtjak zadym, просто yiğitler özüňizinkini sorama öwrenin. Özüň, lichni özüň
Ne diysem sana. Abi dili o abizad ettiler maňyrda. Owa. Sen şonu bilet barıp bilen okma. Berden sorama öwren o. Berde media var. Şu YouTube var, TikTok var. Ayıp sotayda da. Ama siz şunu ettiniz. Ne için ettiniz? Sövmeye gerek yok. Prostu sonra. Pros gına det. Prosunu sonra. Ona medip bilen oklar. Lüboy biri bilen, lüboy bir Türkmen. Yok o men korkamok, çekinemok. Yönesi bar bolsa, значит sen bilet gorken brat. Gorken bilen. Sana Hadi kardeşler. onu Ben Nurmurat. bana özelden çıksanız da ben size işim var da ben bu dernekte bir gep kurum edeli de siz bilen. Sıkıntı yok, bana numaranı atsan Nurmurat. Ben nomer götermeyin ha. Ha. Sebebi kapattım nomer götersen günde cır nerin oynaylar. Özün as öldüresin diyek geri. İşte şunu açacak böyle Mertken. Mertken ya. Bu yar etmeli Mertken ha. pakodu. Hareket edelim hareket. Mena Nura Aydar bol dindi Aydar'a doğru gep Aydar'a gitmiyor. Bundan başka indi aldamana başlamalı mı? Невыгодно болду, bilen mi Mertlik? Не то, что невыгодно. В общем айтсан gepken bara. Просто yanlış rastалковать ederler. Son yanlış düşünüp yanlış zat aydarlar. Yanlış zat yazarlar. Şunun için açacak zadım şu halkımıza da. Alha ya mün san zada aydyldy, mün san zada edildi ho bir nam tele çekeninde geçirirler. Aydana näme yanlış? Yanlış bolanda da aýtdy. Ay yok Belki Nuri. belki yanlış da aýtmalylar. Doğru Seret. da aýdy. Şu anda sendi peýda atýar. Seret näli bolýar bu? Примерно da вот yine подъездine çıktın. Ovada di köçen başına çıktın. Magazine yine öýüňde mihmanyň bar da. Liboy birin, Liboy Türkmenin boluş bitiş şu. Liboy Türkmeniki. Ovada öýüňde mihmanyň geldi. Ova. Otursun diyelim bir butulka arak kutordu, bir butulka arak getirmeli. Kim bolupdur da? Çıkyan ova. Baryan magazine barınçana hiç kim yok. Baryan ova. Gayda oturanda tutyalar seni alıp gityalar. Onam ayalın gördü. Ova. Erkekler çıkan ok. Dinle. Vnimatilni dinle şu situasyonu. Enen çıkya, ayalın çıkya. Ova. O seni sürreklemeye başlayalar. Şunu çekelemeye başlayalar. Olar al gidecek, seninkiler koy vermeyecek. Sonra ayalına da ağzına gelenini aytyalar. Ova. Enene de ağzına gelenini aytyalar. Atan çıkıyor, atan itiyeler. Ova, koşulma. Seni al gityeler. Düşünen mi? Значит, nem böyle. Düşünen mi? Понимаешь, вот şu zat şu temanın bizim püf noktamız düşünen mi? Biz ne diysem sana arak satyalar. Ne için satyalar? Men ne için çıkıp 11'den son çıkıp alıp bilemok. Düşünen alanda da men alıp gitlerler sebepsiz yere. Ertesi gün 250 milyon pul töleyen. Onun yarına yapıp madinleri neme araklar hükümet madinlerini hatırlayabilirim. Kâr ruhsatlı madinleri hatırlayabilirim. 9-10 yarına yapıyorlar. Yok Seret. Giyeceşiler de iş almalı oldu. Doğru. Aslanlı yine şöyle benim ünüsünüz çekecek olan noktam şudur. Seret çes diyende biz öz çesimizi как mujik durup вот kim nemediyse deysin de bana biz razniцы da любой комментарий edip biliyorlar. Biz erkek bolup şolara bir zat diýmeye gorkýas. Потому что bizi alıp giderler, bir zat ederler. Kalmadı on yalo. Вот ne diysem sana bilet. Şerefim üzerine de ot men bilet. Sen ne mi diysen o iki esesini ona deyip el göters, iki eze el göterip o pa bespredelu eden bolsa sen hep şoňa edip
10 yıl erkek galanok bilen. Bar. Yani ne diysem sana bilet. Şu aslamlı nokta şu düşünen bizim ayallarımıza aydan aytiyamentlar düşünen mi? Bir ne diysem bir. Bizim chest, eti naşı chest, понимаете, bizim avrayımız, bizim ne diysem namusumuz düşünen mi? Ak yakamız şolar. Şu şu problemalar eser etmeli özümüzde. Yükü boynumuza alıp bilemiz yok. Çıkıp aydıp bilemiz yok. Düşünen mi? Ova. Nemeden korkes türmeye basyal anırdı. Yeten ok türmesemmemiz çıksak. Yeten o adam o. Bas bilmeye bilýär. Şonu hemmemizden bilýär. Seret şu aýdylýan zatlaryň hemmesini her kim bilýär. Hemmemizden bilýär. Ýöne herekete gerek gelenne ine iňärki soraýanlar jaň edýärler bana Ukrainadan jaň edýärler, Belarusiýadan, Rossiýadan, daşty orundakylar nähile sizin olum pikirler nähile? Aýam düşündürýär. Bilýärler bolýan aýdero diýä daşlaşmak bilen näşe temadan uzaklaşmak bilen başga burnurun boşatlar gelen ok diýär. Belkem bulan enetalary elinden çekip oturanlar. Köpsüni ara ýaşlaryňa köpsüni enetal elinden çekip otur. Ýagny enetasy derro goşulma nämetme şu aktivistlere basş edilenlerinden gördüler. Ha, ana enetaň adar berýän eken näme eken diýdiler de derro köpsara borlaş olur adar öldürmeyin. Ayne men garja ijem var, enem var, babam var, atam var, mamam var. O bir zat bolsa şol bir zat bolurmy ka diýen. Şoňa nämeseler adar berseler, onu ýüregine Dur indi dur. Dur Seret. Indi şu taýda gepin agzyňdan alaý Seret. Ine az aýda otyň, öz agzyň bilen aýda otyň. Aňyrdaklary azar bit. Sen şosuzam azarda olar. Düşünäňmi? Tamam sen pul koy berýän. O gitme magazine diýen. O boldu şuň alsan pul koy berip bilen ok. Şu taýda problema girdin. Şo ayal, şo garra ayal gitdiýe oçura durýar. Bizim Türkmenistanda avtobusa minişler ýadyňyza düşýärmi? Ha? Nuri. Doňda mı kaýdy? Nurmurat. Ha. Gatty da. Seret açak zadım avtobusa minişlerimiz var ýadyňyza düşse. Avtobusa bir-birine o çağa bolsam basyp ötüp Yanlışan sen mi? Men däle doğru değil mi? İkinciden hem böyle sorama cevap verip zat dedim. Däde dedim, ice dedim, gowdyň lan dedim. Men Türkiýede ölsem dedim, siz meni akidi bileňiz mi dedim. Ene yollar yapık dedim. Akidi bileňiz mi dedim. Ses çıkmadı. Onda dedim gaýra dedim men işime garşmam dedim. Efirde oldum ýa-ni vatandaşlar. Geldim kaydı. Seret, Nurmurat, näme etýäs bilenmi? Men kelemdeki zat Klinuz diýen любой bir zat bolar, ene miting, любой bir zat. Ene Nura men köp aýtdym. Nur meni gowutanaýa. Просто security bolmaly, bilenmi? Goşulmaly, o daştanam ýigitlerimiz durmaly, security bolmaly. Geläýsin kimi gelsin o. Topu bilen gelsin. Düşünäňmi? Owa. Yine bir zat ýadymyzdan çykardyk. Ony rızkı beren Allah Taala'dır. O bir näme üçin onda Hudaý ol etýärlerden Allah'dan dileýärler. O soňundan durup owa bir näme arkadaga şöhret. Onda oturdan owa o men okanda tövür galdıranda molla owa Allah'ın adını hiç tutmasın. Arkadagyň adyny tutdun. Owa. Aýtsyn şo da arkadaga şöhret diýsin. Fasoslarna ben geçen de Ali Kan ağa. Soň näçe bir adamlar ýene garaşyp durlar. Men aýdana bu pagylar aýdal bagjylardan gelinçe Göktürk'e. Doğru däme? Bir tarapyň 15 tele çyksy. Bir tarapyň 15 tele. 30 tele çykdy däme? Pulan bırakalı. Yekece sorana jogap alyp bilmän gidi. Hakyn sora bilmän, yekece sorana jogap alyp bilmän gidi pagylar. Bir günden zat yitirerler. Hem bir günlük maaşından hem gidi. Bu mu bu devletimiz? Seret dur, devletimizi boş ver. Seret, dinle Seret, azine şu taýda bir yazan, Türkiýe'ne sumağa stop diýip yazan. Seret, biz da düşünüňler, biz öz sözümüzi aýdyp bilýäs.
Men Nura karşı bolsa yüzüne aytdan çekinen yerim yok. Salamu aleyküm Senken vatandaşlar. sana aleyküm salam. Alparslan'a da aydıp bile birbirimize Liboyza da aydıp bileyiz. Düşüneyim. Gerek olsa men sen bilen görüşüp uruşman bilen. Yine öz sözümde duruyan. Ama maksat seret. Seret yadından çıkarma. Yine sana püf noktası diyorlar da Türkçe. Maksat kim o? Şatlık şıkıyıp ağzına gelenini ayttı. Onu normalde adam hice mongyal sözü eşidip de durup ondan sonra o bilen yine bir efirde oturup yine başka bir zat gına dedip bilen o düşünen mi? Özünü vakat eten adam. Inamışsın orkazı. Inamışsın. Şunun için Şulan değil mi? yadından çıkarma. Vatanım, falan pistanım, arkadağım deyip. Dur. Maksat diyelim de Dur. ayalmaş kalamlar çelan. Adil yitirler. Nurmurat dinle. Bizim yine şurada ben sana şunu açayım. Özgürlüğün bizim elimizde. Özgürlüğün azatlığın öz elimizde bizim. Düşündün? Yine sistemanın adamı düşünen mi? Sen şu bilen gürleşen, sen şu bilen dost bolan, sen şu bilen öpüşen, sen şu bilen el tutuşan diye gideceklerin yok. Düşündün? Men istediğimi edip bilen, istediğimi doğru bilen zadım men doğru diyen, yanlış zadı yanlış diyen. Mende özgürlük var, azatlığım var. Yine şu size prostoy primer. Ben hatta ayttım maksat dedim. Sen biz hribetli mi dedim. Sende yok mu pazvanoçluk dedim. Hamur mu sen dedim. Plastilin mi sen dedim. Ben on yal şüstörkala bilen gurrun edem yok diye yönü efirine gelen daliye o ikisi пропагандирует diye. Это неправильно. Даже adam zadında даже неправильно. Честь болмалы, достоинство болмалы. Mujik сказал, mujik сделал болмалы. Düşünəңiz mi? Yok olardı o. Biz kırıbetli olar. Ладно yiğitler. Evet. Türkmen milleti. Держитесь demeye gerek yok. Давайте öne etmeli zat olsa etiyaz. Nurmurat. Men indiki yıl inşallah 1. yanvarda baracak yiğitlerin yanına. O Oğuz derneğine baracak. Приглашаем. Anarda görüşeli. İnşallah Alparslan. görüşelim. Nurmurat. Alihan, oğumyak daylan. Unutmam. Salamu aleyküm. Allah'ıma şükürler olsun. Salamu aleyküm Nura, Nurmurat. Vatandaşlar, barine salam. Aleyküm selam. Gitsel şey. Awa. Bunlara Nura'nın aytışalini gep kalmatlara häzir wara her kim şu ýaýyna çykýar, her kim hem akylly, hem meksem hemme zady bilýär, hem meksem akylly, maslaga merýär adam etýär. Ýöne hereket nol. Evet dur dinle. Hazır dur. Seret. Prostoy sana hazır şutaydı 56 adamın içinde. Önkülerden başka. Men az çıkayan Seret Nurayt'ta men YouTube'a koyacak diye. Zaten kulüçe deden yaman kendir Huday var. Men az çıkayın Nuri Bratok. Şu 56 adam içinde gel münenen ait. Korkma. Hudaydan kork. Öleyen yeneyim. Öleyen. Mert ölmek gerek de. Men çıkayan al Bratok. Koy şu YouTube'a eşsin bize övmese o. Bizim derdimizi aytıp koy eşsinler o. Ladno yiğitler. İyi yayınlar size. Spasibo. Evet, sağ ol. Nura size de. Benim çıkayın. Selamat. Aşağıda oturayım. TikTok'ta gepleşigi alyp bilen nemem tapdym vatandaşlar täzelikde açyldy. Şoň üçin şu gepleşigi goýup diýenler YouTube'a bolyn. Belkem şoň üçin köpüsi çykýanlar da bilem o. Doğru. Ay Nura nemede häzir o arada daýdyrlar, mysal üçin bir efir edip oturýan 250-300 adam mady go efir gidip durdy bolýan. Hanonda aýyň plansatynda çykýar soluna göni adam sany 45-50 adama gelýär. Awa. 200 adam itip gitdi. Olara hakiki etmeli daýdy bu soň adamlar bara opşum. Distitin ol hemmemizde ba gorkokluk ba ne ýa aýtdyra Alihan ine polisiýa nämese aýalyny distitini biz näýlek golluk soňky döwüşe polisiýa bize baskyn ýapýar bolýan. Hakiki diňe eklenşdili boýdatda aýal maskala ýa ezelenmedi ýa-da aýalmydy ýa aýally bolmady öňe teklemeni uran erkekler bara. Hakiki zat ol. Awa. Şolar ýalyk boldy. Gaty erkekler bara gaty ejilledi, türkmen erkekler onu ejilleden hem hökümet onu bara şol
Nämese ekidip dıkıp urup depip polisiýa tarapdan bolmasa häzirne 2000-nji ýyllar 2002-nji ýyllarda atlaryny biziň öz ýaşlygymyzyň geçen ýyllarda on şo ýyllar şäherde zatda uruşulýardy bolýan. PPS'ler zatlar aralajak bolýardy. O PPS'ler özüni urup kepkasyna papagyny alyp zyňyp zat edip ýa gar zat ýa-da şähere çykyp gar zat oýun gara şeýle çykýardyk 50 gram burulup şo ýolda duran çask goýup papagyny aýryp kellesine gar salyp urup zat edilýärdi. On hiç ilak etdire noktalar şo wagtlar. Halka öňkü prezident her daýlamada gowy taraby ine men şu tarabyny öwredim halka gorkulmaň. Halka hiç nemetmäň diýip organ opşum halka bolýa berýärdi, organna kän bolýa ýokdana gowrady. Indi tapsym o täheli gyýyşyk teretdiň. Akidip dykýalar o gyýyşyk. Näme üçin gyýyşyk teretdiň diýip. Relmi han pikirin aýdam senem diňläli herlen wer ýazdyň almana mümkinçilik bolmady. Senem diňläli. Nura men bir aýdy beriň aýak ýoly ötkelsem. Bolýa. O alarım. Böwregem gowdýar bu Türkiýe böwregem mojak gel ho hadagan bolan. Kararlı dostum, ayda bir datlar. Sesin gelen ok, mikrofonun yapık sen. Ur täze gel bilet ya, ne tip bolsa zarina. Realme yokorki illeşim burlaýan bolsaň mikrofonun yapyk eşdilen ok bize şu wagt. Ha, inni aydyp bilýän. Hada, al liwa goýmady. Alan tamam ha. Men seni düşünýän, çünkü men bidar boldum bu hökümetden, däl adamlardan. Täýär türkmenli halk bar. Masel. Emma jemgyýet ýok. Gaty dogry aýdýaňyz. Halk bar, bizde san bar, ýöne jemgyýet ýok. Jemgyýet bolanno biriniň başy derde girende, mysal üçin o ýerlerinde bilýänsiňiz ya şäherde de biriniň öýü ýansa, goňşy bolan bolup söndürüşilýändir, şol hajarny gelýän çädip garaşylýanlar. Şon ýaly biriniň başy bir zat girende derde girende belawatyr uçuranly agdy birleşmegi biz başaramyzok watandaşlar. Biz başaramyzok. Şo wagt biz kiçirek öz aramyzdaky kiçiräjik düşmançylyklarymyzy ýatlaýar. Hawa kiçirek görükçülüklerimiz wagda şolar ýatlaýarsa kömek algamyzok. Ana şoň üçin jemgyýet bizde dören ok. Jemgyýetiň döremezliginiň esasy täýäpkäram hökümet watandaşlar. Şu hökümet biziň jemgyýetimiziň döremegini isleýän ok. Jemgyýet diýilen zadyň emele gelmegini isleýän ok. Jemgyýetler emele gelmek üçin Türkiýede ana STK-lar bardyr. Dernekler şolar köpüsi dernekler, jemgyýetçilik guramalar şolar bolmaly. Mysal üçin molumlaryň jemgyýeti bolmaly, doktorlaryň jemgyýeti bolmaly. Taksatçylaryň jemgyýeti bolmaly. Şunuňyňmy? Şu taksatçylar üýüşüp öz taksy edýänler öz başyna gelen problematyny şu jemgyýetiň üstüne hökümete ýetirmeli. Doktorlar şeýle, molumlar şeýle ýa-da şoňa meňdeş klas mysal köpöldi bermeli. Şeý diýem jemgyýet dörärdi bolun, şo jemgyýetiň döremezligi üçin hökümet elinden edip otýar. Şeýse odan bilip otýar, agdy bir halk boljak, agdy bir halk bolsa başa bana ha Gowgay taýyp bolýa, ýöne özüne de düşman bolup bilýär diýip, ondan daşarky düşmana da bolmasyn, özüme de bolmasyn diýip, kim watan haýyny, kim halk düşmany, özüňiz görüňiz. Yani halky güçlü ýagdaýda, ejir ýagdaýa getirip goýan hökümetdir watandaşlar. Daşarky düşmanlara garşam şeýle içerki ogurluk, korrupsiýa we şoňa garşam şeýle. Jemgyýet diýilen zat dörese şu korrupsiýa da maňsadan edibilen oklar watandaşlar. Maňsadan şolam edip bilen oklar. Şoň üçin ýürütip jemgyýet diýilen zaty döretmediler. Tek opşystow diýilen zat ýok bizde. Yani biz gynansak şoň üçin
Afrikada 5 tan türkmen wadyr diýseňiz, şolar 5-dem agdy berdiler. Göreň. Çünkü aňardan gelýär o da. Türkmenistan hökümetinden gelýär. Ýöne normal kadrlar bilen, işini bilen kadrlar bilen, düşünjeli adamlar bilen ýola çykylsa, ýurdu gülala uletip bolýar. Aňar gitse 4-5 ýylyň içinde köp zady düzüp bolýar watandaşlar. Biz näme bizdiň şahsy bähbidimizde bu jip tuzju şo $100'myzy, $200'myzy seredýär. Başga da seredýär. Bunun içindäki biznesmenlerden şeýle pullu biznesmenlerden gel şu aktivizme goşan, gollaw beren diýen ok gaýtam. Günü güçlünkü gowurba diýişlenki diýip olaram güçlüniň tarapyna, ýani hökümetiň tarapynda durandy kim duranoklar. Olar nura dokunaçdan habar ýok olar. Bravo. Olar dokunaçdan habar ýok etýär, mara nesip bolsa inşallah hem bir şeýle bir gün gelir. Tersine döner, şonna bilerler hemme zady. Nesip bolsa. Ýöne tek kän wagt gelir o zatlar üçin. Ýöne bize bir ya Allah Taala yüreğimize gatwo guýmaly ýa-da men orum kaýtysmal daýowur. Şu hökümetten zatdan ýanan sponsor gerek bize bara gaty daýow. Şo bolmasa nura biz gaty kän kösenerse ýa-da Allah jan bir neme diýip bir halkyň yüregine guýaýmasa, biziň halkymyz näme boldy nura şu soňky nemede, ene şu soňky pokoleniýede opşy bir hil halk bir-birine düşman boldy. Halkdan bir-birinden ar waýal dawranýar adamlara, bir-birini görünni şu joy görýär da mysal üçin şol toýo barýa on giyinip zade gowy giyinip çyk barýa bolýan beýlekem gowy giyinip barýa bolýan ýanky bara bir-birini kim almazak bol, bir-birini geplände şonu öçürüp geplejek bolup bara bir hili halk bir-birini düşman boldy, gaterwet. Birdan waýadykmy, näme birdan gowy zatlar görüldümi, birdan ösdüm türkmen halk bir hili ol derre waýan ýerler bir könelemizde gurrun ara bir köne bet waýlar mysal üçin näli inji götürüp gidýär, on birdan neme gördükde injimiz götürenok biziň ara ondan biri halk bir-birini ýer şoň üçin ara bir-birinden kim almazak bolup şeýle bir zatlar bolýatda ýani şu 2012-2010 ýyllarda zatda bizem bir gowy günde ýaşadyk, bir pesrak günde ýaşadyk, her hili inişli sıkışly durmuşymyz bolýan. Bir gede kredit gördüm on adamlar gowy ýagdaýlar, gowy bolýar 2010-2020 şo wagtlar gowy wagtlar da bilýärmi, dollary düşürmekde dollar aslında gallyrdy. Gallyrdy ýöne bankda açyk edip goýdy da bilýärmi. Bankda açyk gohadan düşüp gohadan bolýar da şolar ýaly edip goýdy. 2.80 teňeden opşy näme saltaňam baý edip goýdy. Opşym halk herhijek maşinlar Titanic bolan şolar ýaly gowy maşinlar mini uğratdy bir kredit gördüm Toyota Corolla bolýan. Şäheriň içinde bir prop bolýan, da bolýan. Şeýle neme gidip barýarsan, men öz liniýamdan gidip barýan on 2009-2010 Titanic bolan şeýdi zinkerip bir eýlek oýnap gidip barýan ýanky gelip vurdurda men öňme sogulup meni gysýada ha menem näme olar ýalak o da kesim gaýdyp bigen ýene ha şolara baýlardan şeýtde bar ömür ýigrenýänim de. Ölümüm bolsa gitsen şolar bilen on ýanky öňümde durdy on göýürdüm üstünden menem on ýanky gurdurtdy ýanky maşindan aýten men näil maşin minýänim bilýärmi diýip özüniň baýlygyny maňa aýtdy men görüp durna taam sen bir dalba ýok täze waýanyň özüň görüp durna o şolar ýaly bir adamlar ýaman bir hilek boldy ara. Uwajenýa ýok, her kim pulu bar ýok. Ýokary bilimli okulamdan çoň üçin ýokary bilimli okulu boljak bolup algadylar. Indi üstlerken türkmenlerden köpüsi şol bilim aljak bolup, diplom aljak bolup, Türkmenistan hökümeti bulara çäklendirme girdip, ýok şol üniversitetlerde okusaňyzlar men kabul etýän bolmasa kabul edemok diýip onu çäklendirip bilýärmi? Şu köp iň soňy ýene bar ýa. Iň soňy ýani sosial döwletlilikden çykýasanym biz federal döwletligi ýani baýlar we garipler diýilen näme tarap barýar we şoňa da şo bolýar. Şo bolýar. 2 gatlak boldy da opsiýon, 2-3 gatlak boldy da.
Yani bir diplomam şoň üçin alýar köpüsi. Bolmasa geley şu molum molayın ya da geley menem şu planı uru kärim palýany urum şundan gideýin diýen ok. Yo Ýaşlar köp gowja oza kurtaşlan bolsun, gowja tanışlan bolsun, eýlede o sewdegaryň zadyň sagalara şu eýlede gowja tanışlan bolsun, nira baramda gapyma syk bolsun diýip şoň üçin okuýa okanna da. baýgaryplyk şu fedal döwlet Ha. gelen derejemizde şol bir elita gatlak wa ýurdun 5%, 5%, şo 5%'ym ýurdun esasy baýlygyny ýeýenler, galan 90%'ym garyp. Yani şolara hyzmat edýänler. Ve ýurtlar ýanam iýem bu esasy ma ýani orlu ýanam hadinany boşa ýanam şu 5% bolly. Galany şolara hyzmatkär, şolara batrak, şolaň öňünde işlemelmi, şolaň buyrug bilen bolmalymy. Garat şoňa tarap bar ýa-ham şoňa tarap geldim da. Hatda şu orta gatlar ýok ondara. Bolum diýäniňem bir ütköşük kärli, ütköşük aýlykly adam däl bizde. İşin taşlaýar, Türkiýe aýdyp işläp ýören ha görüşmek ýaly. Türkiýede bilýänsiňiz ha, egzamin tapşyryp girýärler hökümet işgärlerine, şo esasen molum diýdi, ýene atama bekläp ýörler. Yani şolaň köpüsi şol işin taşlap Ýewropa gitjek bolanoklar ho. Bizimkiler köpüsem taşlap Türkiýede da gaýtjan bolsalar, daja musur çöpläp ýören bir illeşimide Türkmenistana gitjekmi diýä bolun, ýok, gene 2 ýyl gitjek diýär. Ýadyňyza düşýär şo video. O meçhidi oňuny. Yani şo derejäge geldik. Çökçüsi Türkiýanyň çökçüsi bolup görünem gidesi gelen ok. Gene 2 ýyldan gitjek. On soňa bir zatdan ura biram näli kim görýän bolyn häzir şu TikTok'a çykýan mysal üçin bir hili biz näli özümizi baý görkezmäni gowurýar. Häzir lipo häzir çykýar, şuday çykýar, ay meňe Hudaýa şükür günüm mowlay diýär. Birinjilik bilen diýýän zady. Günüň mow bolsa sen o Türkiýede götüň berjekmi ho? Çağalaň arasynda bol günüň mow boljak bolsa. Mandan bir gün mowlup goýmay dogonyň skeniň zady akşam düşýär, naharyň dogo taýynlamaly, kiriň ýowmaly mandan näme günüň mow sen o? De diýýän zady puluň bolanda näme o? Egneşiňi heleýiň o taýda sen berde günüň mowlukmy olo? Aýtmasan ay. Men şoň wara. Meňe günüm şol bir hili biziň bir tamsyk düşünjämiz da şol eýle beýle kemçiligimizi görkezsek, şo kemsin ýany edip ay Hudaýa şükür öýümde de näme mal aýdyp reske şo barja bolandan aýdyp bilýänmi bir hili özüni baý görkezmäni nemetdiler. Ondan häzir magazinlara zatlara barýan bolýan, magazinçiler zatlar gön girýän bolýan, Liboy şäheriňden Kurtoja magazinlaryna girýän bolýan. Üstü başyna teretdiler, gön şey diýip. Ya pullu adamyň ýanynda barýan üstü başyna teretdiler. Bir hili adamyny näil diňe şol bir juwsyna görä sila uradylar daray. Bizde bara diňe juwa görä. Oğuz Yakım, hoş geldin kovmasanız. Assalamu alaikum. Wa men arayan işten elma bra naharym taýynadım ýeýin ine günüň gowul şu sagat näse bol ine nany jek bolýar ine 10 kiden işläpdi. Mandan bir günü gowluk gomo. Askadan da diýilýär da daýyn no sadagan goly wagtynda iýi silmän zat edilmän. Hakyky dogry aşgadanam neme diýä keselem şey tapylýar. Rejim tapyly bar. Tähir diýä köp wagt maskalan görmeseň. Yani oho yürek zatdan sança ho bir de ýaş olana ho taw näme ýaşar o 40 ýaşamda yürek sança o türkan ho. Bardan ben ho. Awa men şahtda men nemetse geler. Bor ýaşy. Porque beýnäde tutsa da wallahi. O ýardam umutlu. Bu mädeýle umutlu zaýmy? Ýaşy Hudaýa şükür gowmedin umutmasaňyz. Näme o watan ýöne ýamanlap ýörsiň. Gülýar ýurdum o wa. Agdyr halkym o wa. Agdyr türkmenler wa. Edi filmiň ay. Dan bilen zikidi boç Rodri çıkıyor galya. Agdyr zor bir tripsik. Ben şunu var. Şunu ýadım da edi. Özüme sonra görýärdim da Türkiýede kam. Şular ýalak ine ýerleşmeden şu wagt
Näme Türkiýe'ge gaýtmagyna oturyn öýümde oturyn özüme sora berýänler. Nuri hawa 2 ýyllap gitjekmi Türkiýe? Mysal üçin çağalan ýany o Türkan şo sora berýän-de özüm. 2 ýyllap gitjekmi Türkiýe işlemene? Günni 12 saat, 10-12 saat pesinde işlemeli. O hette de burun bazarın diňjiň bolar bir günjük. Ondan gazanjyň näçe? Gazanjyň hem şol sıktaجylangdan naşary $150-200 bolarly ýa-ni şoň üçin işejekmi? 2 ýyl ýöne maşgalaňam göreňok, dadyňam göreňok diýse, ay ýok diýerim. Ýöne oturup özüme sorag berip özüme jogap bersem, ay ýok $200 üçin gitmen diýer. Onun maşgalamyň ýanyna bolayyn, öýümüň ýanyna bolayyn. 200 bolmasa 100 bor, bereni bor diýip. Ondan ýene sorag berýän 300 bolsa etjekmi? Arasda girdin 300 aýyna. Ay ýok 300 üçin etjekkä. 500 bolsa etjekmi? Aýyna $500 arasda girdin. Ay ýokla 2 ýyla mara maşgalaň görmänem bilip ýokla 500 bolsa etjekkä diýip sorag berýänler. Indi men çıkamda Dubaýa çykdym. Ödem 2 aýda bir tapar girip çykmak şerti bilen şoň üçin çıkamda da şo maksat bilen çykdym ýani Dubaýa. Çünki bileti ardan. Türkün kıyal davalı derli de bilet tap bolýar da repastaýanlar. Oňa Dubaýa gidip gelip duran 2 aý. Mara näme diýjek bolunda seredine ýa-ni Gelme üçin çykdym men ha. İyileşsemeden sorýan bolun 5 ýyl boldy, 7 ýyl boldy. 3 ýyl boldy, 4 ýyl. 10 ýyl boldy, zat diýen diýenler ama seret. Bizne 2017 ýylda elbet krizis gelip başlady, dogrumy? Hemme kişi ada açaçan, dogrumy? Yalan da ýok berdi. Dolar gymmatlap başlady. 32 bardy, 36 bardy, 40 bardy, 80 bardy, dogrumy? Dolar galpuldy. Aziýada diýip bir bela awrda tapdylar. Onda ne halkyň peýdasy bolu, ne bähwidi bolu, oňa hiç zat näme bolmady. Şo Aziýada olimpisk şäher açylýança her kim pullanyny öýleni gazanany. O taýda iňken gazananlar kim gazanany onam emmekşi prekrasna bilýär ýöne bilmedikden gelýärler. Şu krizisler bitýänçe ay borlay kriz bitsin. O bir ýyldyk bolar, 2 ýyldyk bolar, bir türkü gidela o bir dolarlar gymmatlady, bir 5 çuman gazanary, bir bergilemeden ma oğlu ýördik, gyç çykardyk, jaýarlyk, maşinalyk diýdi. Her kim bergisi bolu ýene orada, bolu mal jagy şedineyni, ýatak salaýyn. Yatacağıma bir kısancak öküzlükten ayında at deyip her kim yurttaşına çıkan oldu. Çıktılar. Ahirim sonunda ne ettiler bu sistemani? Ticarete vurdular. Ticaret diyenim dedemin nehili telekeçilik. Ama yurttaşından dolar geliyor. Her kim o son seyret başladı. Men kılapla oldu. İşe giremde 2018 yılda işe girdim. Sonra giremde 80 sani işgärmiz işin taşlap Türkiýe'ge gaýtdy. 80 sani. Bir zawodda gödüň etdirin 80 sani mem azat dele 80 kişini. 80 adam işin taşlady dänim. O nire bar ýa ay menem gidämesem diýe işläp berýän. Menem bilet alym diýer bir menem giderne. O taýda neme işden çykjak ýa ýene bir zat etjek. İşim taşlajak öýle zat ýok ýa ardasyny ýazmak. Ya uwal nitin almak on ýa ýok gön bar ýa bilet nalya o wagt dole gön patyp sunalya sen men ýok gön çykalar aeroportda samoýoda min turkajyr oha Ondan kisaňa bereket. Ondan maňa tan üçinem kisaňa bereket. Näme? Ondan ana şeyde molumlara mı işlerin şey taslak kaydı uğradı. Her kim taslak kaydı uğradı. Bu dönemen geçenin pandemiyası. Nirdenem dörödü. Bahana olaydı bulum hemmek işe. Tel bir de koronavirüs. Koronavirüs. Şu adı ne koronavirüs değil yani. Dünya yüzünde koronavirüs. Bada denim Türkmenistan'la sadece havada bir kakoyto bakteriyalar var. Sonra ama boyunun alıp açaçan aydı bilen o ne bizde koronavirüs var. Sonra da halk yitirip durdu da yani şonu görse de görmedik bugün gelip ay men bir başıma bir alada gelmesin ay men bir başıma deyip şey dikedi yerler ana. Ondan
Bu öz başına derledeni pikir eden ok. Men 7 arkama, geleceğime, geçmişime azar boljoğu, zarar boljoğu deyip hiç bunu pikir eden oklarda denim. Ay men başıma gelmez, ay borlay, gürlejek oldu, ay plan oro beyle ordu. Ay şu gürleme kayam gidip ovaň çaskı oyna kazyola pa oyna. Aw plan şunu yala etjek bolýar, gowurunjak bol. Aw. Onu satyp şonu yala gün görüp berenler wa. Bir adam sen geljeğin alada edip yola düş. Sen aladan edip durka. Seni yam gidip tırda edip dursan, satıp dursan o näme hilap bolýarsan agdy berir. Ne şundan bir dosa ulardan biri atelle işläp ber o işe de baran ýan bolin. Şoňa iş ýagdaýyny öwretmeli, şol işläp berenem türkmen şo taýda kuryt edip berenem türkmen. Hemmämedem türkmen bolin. Bari ay sen etjän işiň eýle, bunu beýle etmeliler, eýle dip adajen edip berakdyr da. O ahirem şunçu da manlarda däň dawalyş, işden çykypdyr. Sen özüň insan görýän bolsaň garşyňdaky, namyn fan gördi. Öwretde işe täze gelen adam şunu ýala etmeli dost. Bunu ýala etmeli. Gaýtyp barýada dänim patronla ýamanlap işden atdyrýam şunu ara. Gowsana şunu ne. Ey boljak gatmy. Näme şu wagtyň aýdýandan näme çykarýan ýetene, many çykarýan ýetene. Bizim bir hilek Türkmenlemede wara, Türkmenistanyň syýasaty, Türkmenistanyň hökümeti bedine üstüge bir uğratdı olun 200'lülüğün bir uğratdı. Bir hili yüzüne gülüp geplep arkasından gep etmänimi, arkasından galmanimi. Bir hili 200'lü teäbi bu hökümet ne hillisene bu hökümet özüne gönümül dürs gedip bina sen ki ýalňyş şol diýsen basýany bilýär, kösejegini bilýär 200'lü bolmany urundy bir hili türkmen şol ortada. Şol ortada spektakl oynamany gat tökdöleşdi. Yüzüne gülüp odan jogurlap ay can agam can nip misal üçin wezipeli bir näme bolsa wezipeli bir tanışdan wagda sorap bilersiňiz wara. Gaterwet götüne giräjek bolýar adamlar. Ýöne arkasyndan söwüp gaýdýar. İşi bitýänçe edýärler. Şonuň arkasyndan söwüp ýanlaryny bilen o aňarky ay meni her kim gowurýanlar diýip çiş paşyrda şomu kam diýip berenler. Madyr bolun. Ýöne köpsi 200'lü siýasaty öwrenýärler bir hile halk wara. Ya onu hükümet, onu ministerler de otur, bärsnak deputatlar da otur, köş bagşylar da otur, halk da otur, halkam şolar görüp öwrenýär da. Ne arkasından? Diňe owadan gurulýarlar, bolly. Näme diýär anekdot. Anekdot aýtýar. Parçelisti bayramal gitarist wadyr bilýän bolsaň TikTok'da da çykýar bolan gitarist bolan. Şol bolan aýtýar, men götermelisini bildim de götürdüm ama näde ben senki ala awray gazanmadım diýär buluş näme gulam bilen Hudaý berdi. Sen götürdüň de ama gyjyklamasyň bilmelýär. Son ýalak da bilen. Beýnan saň da şu boldy da gyjyklamasyň ama uran belki bilýär. Keyfini getirmeli gül böyle. Dol pulluca o nemeler var. Başlık tımoklar öz arasında başlık transport görenler kafede da oturmana gittiler. Şular ýaly gülüp bilýän dile çeper satirik anekdot görünýärçiler ýürüýte çağırıp kafeye gidenlerini ýa-da garaý tutup oturanlaryny da çağırýarlar bilýän ýürüýte. Oturup şonu dinleýärler. Çünkü ol hem götürýär hem gyzyklyýar şol. Hem götürýär hem gyzyklyýar. Agamjan gowmy diýip bar ýa, oturýar, olar näme olamyýar şolar bilen ýöne. Pul jogalyna malk gaýdýar. Gowja satirikalar, anekdotçuklar görünýär günün tamamlap gaýdýar. Şonu adamlar döredi bilýän-de şonu başlyklar köpsi çağırandyr. Plany wadyr. Oturup görüp ýaman pur kolo bolýar. Plan ýerkiste alyp gelýär saat bana her kim gün edip o lezzet wada bolan o lezzet wawn o lezzeti etmerken ilk özüň söýdür köpçüligi sen hakim bol ýa-da o waň çaskowy bol iň merkezeti o waň çaskowynyň başlaýda o waň çaskowy bolsaň o waňa baranda o syýratynlar o ay şu o waňyň çaskowy tügelem o goý iň merkezeti çaskowydan al hakim
Häkimden dağıttan neme dem etme. Uçaskoydan ala iň verjek. Owaň uçaskoy, wa bekden uçaskoy wa iň verjek. Şu owa baranda bir ne owaň uçaskoy zat diýende bir awraýla şu uçaskoymyz tülemey gowy zat diýip alkışlar al. He. Inni häkime gedek gelende de o häkim wa. Etraf häkimler wa. Ya o başlyk arçynlar wa. Tülemi arçynmyz. Yaşlar öýleni derw hemen melleklerini berýär. Aladasyny etýär. Jaý salmagyny kömek etýär. On ýardan ýok biz, on ýardan ýok. Salam, hukuk, adalet, men onu merdan batýar. Ayna sen. Ben ayna. Salam aleykum aýlanja bu meýadaýdan. Ben aslında sese basypdym, tolka bizime sesten de görüntü geldi. Bugün sen nemen bereketin bol olsun, şapkalar, gözlükler. Zarina hakkında geçecek bolýan hazır. Şu neme, şu doğanım aydık geçti de şol avra yok deyip de onlar bilgeçleyin şu avrayla adamları yok etdiler. Bilýäňizmi? Sebäp diýsen avrayla adamlaryň arkasından adamlar gitdiýär. Adamlar dinliýär olary. Avray güýçli bolýar. Onyal avrayly gerekler. Bir de adam satýan, bir de şunyalı nalaje deýin şeýle bir gereksiz adamlar bar bolsa, şolary gidip ýaşul edip belliýärler ýa-da ine näbileýin kolhoz başlyk edip belliýärler. Şeýler adam bir de adam satyp bilýän, şunyaly wyjdany bolmaýan adamlar gerek olara. Doğru değil mi? Diýerde Marse gelin efire, yani bu fikirleriniz we düşünceleriniz we yani watançy nuru watançy bolmaly, aýna bolmaly, eri watançy bolmaly da Marse diýilýän illeşimde hem garada durup seredipdiň alkyş okunmalyk zat ýok. Sana da düşýär görüp, şu edip biriň etýän işimizem Almamış ağzına düş. Almamış da ağzına düş. Ne de bana senden? Şu edip bir beller yok. Yani appozisyonlaryň bir alagada nuru sen şuly işet, edi sen şuly yok. Şu aýnada özü geldi. Edizem özü geldi. Menem özüm geldim. Seňem özüň gelmeli. Yani gelip şu aýda efire goşulyp pikirlerini aýdyp bilmeýän bolsaňyz, onsoň siz biriň bolmanam pastaýan şuýky götürip durulmasyň, bir bakaly 1 saat götürip saklasyň, 2 saat götürip saklasyň, 1 sutka götürip saklaýarsyň. Yani wüzipe men ýadan otym sen almaly, sen ýadan otym ol almaly, birimize arka çykmaly, ýanymyzda durmaly, arkamyzda da däldi. Ýanymyzda durmaly. Siz bolun şu aýda näýän bizi derrol tankid edip başlaýaňyzda näme diýen? Mysal üçin şu diskussiýaňyz bilen ýurdu ütköçjekmi diýeňiz ýa-da siz nähil watançy gülküside bu ýagdaýlar diýen. Eger howruk gan bolsaňyz ylgak gidip bilýäňiz, bizem ylgak gördük. Ýöne ýeka-jöýüň ylgarsyň, men onu aýtmady diýme, ýeka-jöýüň ylgarsyň. Biz aktivistler halkdan has öňe gitdik biz. Biz halkyň ýygymyzdan ýetişmegine garaşýar aslynda heresen. Biz jemgyýetçilik promosyona açyk gördük, çağırışlaryna medik gördük. Maşgala bolsa maşgala bizde de watandaşlar diýip öňe çykyp mysala medik görkezdik. Öz başarmaýan zadymyzy başgasyndan talap etmedik. Başarýan zadymyzy etdigem, başarýan zadymyzy inha edip bolýan eken watandaşlar. Gelin sizem ediň diýip gördük. Sizem gelýäňizde şu aýda şu wagt gülkü size bu ýagdaýlar diýe. Eger sana gülkü däl bolsa, seni näme üçin tanamyzok Marse 37? Seni näme üçin göremdok efirlerde ýa-da arka planda ine şu taýda ediň gelip ediň tanaýaňyz bolun, gelip oturşýar, sesiňiz bilen çykyş edip bilýäňiz-de. Her kime bir iş düşýär watandaşlar. Biz birege öküz näme ýer öküzüň görür etmäliň. Yer gatı däl. Yer gatı däl onýaly ýöne men şunu aýdyn, bir öküzlerimiz ýaltarak bolupdyr diýinler. Ýaltarak bolupdyr. Şoňsyn gaýrat ediň. Birimize däl, hemmemize düşýär bu iş. Hemmemize düşýär.
Men Doğraydı. özümden körködün Barmont Nurmurat özümden mysal körködün. Maşgalan Türkmenistan'ın içinde bolmagyna garamazdan çykyp aýdyp görüş görkezdim. Aňardan mengi maşgalan baryp häkimlige baryp talap edip görkezdi. O taýdan sorak görkezdi. Arda onuň häkimligiň ses zapisyna malyp şo taýda baryp görüşen nuny suwd edip görkezdim size. Hani ya diňe Türkmenistandan daşarda men ýaşaýanmy watandaşlar ya diňe aýna şu görýän 4 adam 5 adam ýaşaýanmy? 100 miňler çaýbyz ho. Hani galanmaz nirde? Nirde galanmaz? Ýene de gelýäňiz zanim bara. Bizim şu men görkezdim adam diýip men ugunjak bolwaýdym. Biz mysal görkezdik, mysal görkezdik. Ne edip bolýar ekene, ne edip bolýar watandaşlar ölemde o kenik diýip görkezdik. Ýöne edeňiz owa dogry dämi? Şu edilýäniňe ondan geri edeňiz owa soňra meni attakçak bolýaňyzmy gelibem? Yani bilem o aynı mene düşünüyorum o aynı yani bile tankit etme öktü bizimkiler değil mi? Tankit etme öktü. Seni neme fikir var, neme kimlik var diysen onu aydı bilen oklar yani. Yok seredin men hazır. Doğru bizim yanlışımız vardır ya olmasa. Yanlış yerimiz vardır. Gelsinler vatandaşlarımız öz zatlarını açsın yürekten çıkıp. Gerekten bu bir zat etlen olsa onun önüne çıkıp da silek kılmış değil mi? Yanın hani açıda gayttık iyileştir. Gelin o fikirleriniz aydın diye solun efire çıkarıvam bilem to. Yani yüzünü açmasın dine sesi bilen. Fikirlerini, garajlarını yok. Ay gaytam 2 tane kodun komentariya diyorlar 4-üncüsünü affedersiniz bokunu ütködüp başlayalar. Yani kimdigini bilem ok tanam ok şol illeşimden ýöne yani etmeli zat özüňem biraz çıkıp görkezmeli bu kä diýerni mysal bolup görkezmeli. Bir edilmeýän aslında şu Türkmenistan hökümeti gorkýar diýäs. Näme üçin häzir men size sebäplerini aýdaýyn. Daşa häzir TikTok'taky şu bizim çıkışlarımızdan hem gorkup bize karşı häzir başka bir yol gözleýärler. Başka bir yol diýenim şol. Yok gelin ine TikTok'ta ine eýleneli, ine şinýal bir programmalar var, ine gideli, ine yeni ýyl programmasyna goşulaly. Yeni go gurundeşlikler edeli ýöne hiçbir diýen okşa Türkmenistan watandaşlaryň Türkiýede bolan ya da daşary ýurtlarda bolan watandaşlaryň problemasyny çözeli diýen ýok içinde. Yok. Bizden başka şehirde şunu dile getirýän ýok o. Bizim Nurin işýaly 1 ýyl, 2 ýyl, 3 ýyl, 5 ýyl soň mene 30 ýylky häzir o YouTube'larda çykyş edip oturan nemeli ýaşlylar ýa bolasyn gelen ok soň benim arkamda aýdarlar. Geljek nesil, sen aýny 30 ýyl gagyldadyň da näme ütket Türkmenistanda diýip. Olar ýal bolasyn gelen ok menin. Türkler aýdýar, susup görmek diye, susup görmek haýyna güýç vermekdir diye. Nemen çıkıp bilmeýän ýa ýurdun içinden görýän ýerleşimde de köp hawalkyny aýdýan. Ýöne ýurdun içinde bolsaň çıkıp goşulyp sesiň bilen goşulyp pikirini aýdy bilýäňiz. Bir de hatta ýurdun içinden goşulýanlar gerek. Esasen hem şoluň pikiri gerek. Yani şu wagt aňarda bolýan zatlary siz has beter görýäňiz, has beter ýaşaýaňyz, indi köpüň Türkdäkiler hem siz ýal köselenok. Türkdäkiler hem ýene niýetli ýa eýje swobodny ýaşaýalar. Seredin häzirine neme Kitaydan o nemeler ýokmy Uýgurlar. Näçe min kişi bosgunlyga beripdir Turkiýada. Bosgunlyk alypdyrlar häzir Türkde de. Ine şulara häzir aňyrdan zulumdan gaçyp gelip otyr. Şolaram aňyrda ölüm cezası var, o var, bu var, trudavoy lagerlary var, şo maşgalalaryny alyp gidip şo ýerde işletýärler. Şonda da gorkman şu adamlar çıkıp ine bizim Kitayda ine zulüm var, o var, bu var diýip bilýärler. Bizde adam insanların konvensiýalary gol çekildi o onda. Haýsy bir ýerine ýetirilýär? Haýsy bir şu Häzir şu adam hukuklar birinjiliga bozulýar şu adam daşar ýurtda. Ýollar açylan ok, halkyna eýe çykan ok.
Daşy ine iň elementarny kesellese banitsa çyksa şonuň sigortasyny döwlet bermeli. Şonu daşy elde edip bilen oklar, şonu daşy garşylap bilen oklar. Ol bul gidip ine biziň ýaly aktivistler ýa-da ýöneki nemeler ildeşlerimiz kömek edip şolar iyi verip zat edip dermanlaryny alyp berip ýörler. Şular gören ok biziň halkymız. Bir de hayran görýändirler-de ýöne halkyň öldü bir hili. Yani Kellesine daş düşmeli ana şonda belki Neme? Salam Indi wara şeýle bir pikir geldi-de. Gönülemizde ama aýtdy, bunu köp adamam aýtdy. Aslynda musulman diýip de sorunu da şunu ýalakda. Birine ýagşylyk etseň de sağ elyň bilen eden ýagşylygyň çepelim görmesin ýa-da. Indi mene mara birine ýagşylyk etsem, video çekip birine bir lira versem, mara şeý, "Ey garaşyn, durun men video çekeyine 1 lira berdim" diýip bara şeý etjeginde bara. Bir nägile bir düşünürjek bolýan adam etdiň ýagşylyk etdiň, haýyr sowap etdiň bolýa eden zadyň kalbynda barsyn, ýüregiňde barsyn da. Hawa etdiň bolýan gözüne göz neme dip, hawa. O aktivistler etmedi, plan etmedi, ana men edýän medi bilen ok, näme edi bilen ok, eýle beýle dik gurlaýarlar da bilýän. Diýjek bolýan adam siz düşünip oturansyňyz goý. Hawa. Şoňa goşulyp, şoň makullýan adamlaram şoň kellesi nol lidikde nol kelle nol. Owa geçip duran. Adamlar bakar bara näme boldy? Eski aýdypsyňlar. Adamlar neçe pele saýtjak bilen o. Eski. Ýa gaýda otursa hemme da nevis bedinevislik nevis. Bir Alparslan aýtdy. Birden baýanlar diýe zat diýip otur da. Indi men şo ýanky sözüne neme çek bolýany, dogulany açyklap gurulajak bolýan, aýtjak bolýan. Bu ne saatler? Vidipe derece görmedikler vidipe durýar bilýärmi? Şeýtir, ey. Dünya guruluşýarlar ana şonu ýalaklar bolýar bu. Şonu ýaly. Türkmen hem çyn onsoň nemesi ýitip barýar. Ana şonu ýaly negisini öňüne goýan adamlar. Saýgysyz. Bir insanyň sana bir nemesi ýok bilýärmi? Ýa ejeň bajyň guruluşýarlar. Sala bir zat bolsa ejeň näme, ejeň plan, alkaş, ejeň kunty şonu ýaly guruluşýarlar. Sila hormat. Nemesi bu sistemadan gaýnaklanýar bu adam. Iň merkezi pikir edip görüň, Aşgabatda gelýän ana Mardan ýa Daşuwdan, Çärjewden ol. Aşgabatda gelip ýalňyş bir milisiýanyň eline düşýän bola kitler da daima pornadyk ýalar. Milisiýalar öldür diýe şatyr aýagym masa marruk ýa ýene bir zat ýa ballim aýramjylyk nerden sistemanyň içinden gelip otur. Abi iki Türkmeniň başyny birikdirjek o bala edip ılgap ber. İçinden çykýar bir kisan çepekçi. Hawa. Güni gowy geçýänler da belki. Günler gowdur da belki. Nur abi bir girecek diýme. Dur men alaýyn men Muhammed agany. Öňüm biri bar. Karoçam Seredin şu TikTok'da ine hazır men adyny aýtjak, çykyp ine daýza nahar berýär, onu weti. Taňry ýalkasyn. Allah'dan gaýtsyn eden kömek. Ýöne ine biziň türkmenleriň nalaja deýin ýagdaýyny görkezi ýaşaýardy da. Özü görkezi ýa-da şol daýzanyň düşen ýagdaýyna ine men kömek etgendi. Näme üçin gidip döwletden talap eden ok? Näme üçin gidip özü kömek etdi? Şeýerden hem görüň o nähili biziň türkmen nemäniň aganyň ýagdaýynyň kynlygyna. Assalamu aleykumlar ýene öwrüdek. Salamu aleykum. Medara. Meşruat aşak edidini men ýokark uýamadan dogry diýär maksat şuat şeýde oturýan gelşikler diýär. Näme gerek ol birine kömek edýäniň ýaýlama goýup dünýäde görüp turnaýaç asyrlap diýär. İkinciden hem şurada bir da diýdim şuat bir kirik jaňa dik gördüm bolyn. Sıfa koyda biram Üsküdar'da kampanyada oturlar.
300 TL, 200 TL verip de näme üçin dernege çağıramyzda gelmediler, näme üçin bir ýygyna deli öz aramyzda ýollar açdyrar, halk ortaga çykdy. Gelmedine şu ayarlawymyz ýaly sürläp gelinem gon bar şu disketeke da türler. Öldürem garnlarynyň ýardy, aç ýardy dok 300 TL'nin çağılanlarından kesip berip yarım ýartyk ýyrtyk myrtyk geýen ýaly bolup ne şu bir görüntü daýlady gon hayran galdym towa sapralla näme üçin ýurdumyň düzelmegine koşulmak boldy. Şunu ýalatlar aktyw gatnaşýar men düşünýärem moklay halkymda. Ne şu aç görkezdi bir görüntülaýlap. Yine halkymyň bolşy da nuruny men ýokor gaýallawyn näme şu musulman adam ölmüzel jany götürün şunu şular ýaly aýallawanyň köpüsi ýarym ýalta eýletlerini açyp diskedeke oturýarlar. Biz onda bäde ýurdumyz üçin jany götür biz çağırsak ya siz çağırsaňyz gelen oklar. Ya iň berkisi ýüzüni ýapyp ýyrse de ýangyn häline çağıryat gelen oklar. Näme üçin men aýdym diňe 5-dan 10-dan türkmene gerekmäş türkmensän ýa gaharmy ýa şu şodan görüntülaýlady bir golyn wara gördüm men içindäkiler we türkmenimiz ertek gün türkmensän barap ýaşmakly ýumsaçakly garşy aljak türkmen gelinimiz ýurtdaşynda näme çykyr. Bulan tertibine seret. Yine ýödümizden alalyň türkmensän iç wada almalyň ýöz tutadak gezip görenlemizden alalyň ýurtdaşynda yine terbiýeleri yine nuruny aýalla olmadan baýna şuna ýylgarýar, siz näme garýanyz bolýam şu zatlar. 2 ýyl ýollar ýapyp durda, hani 2 ýylyň içinde gaşynakygam köp neme tüýtgedi, içindekilerim köp tüýtgedi. Ho nana bir TikTok'da aynı o gruppada da nutdyňyz görüp ýadyňyza düşýän bir Türkmenistanyň içi ondan emerwe dagam sen onum diýme. Türkmenistanyň içi ondan emerwe. O ýalyk takanyp köýlekli geçip börüne seretmem sen. Yani ýalyk bolsun daşy şol. Esas aklan. Hemmämiz şulara gerek gafa bidem ýigrenji bolmaly, bidem gedi berediň şulan urnu, bidem iki gerek gelemiz. Oku halka gerek bolmaly, bidem gedi berediň diýen gaharmy ele şu wagt. Şular görýärler. Ýöne awo ýani öldürmüş bilen öz keyip sapasy bilen gezip gördüýseň, anha olaýam biziň halkymyzyň köp bölegi şu sonno. Oňa aktivistlere watan gerek ýa-da şuly iş edýänlere watan töwer diýmeli wagt. Aktivistler watan patriot bular. Şu an seyretdim ben Üsküdar'da 300 euro adam, Sıfaköy'de 200'den euro adam eken. 500 euro adam Burgun'un aeroportu çıktı bilýän mi? Ay, hipte galman atışyalar. Hipte galman. Näme şu disketeka bar ýerlerde aeroportda öden oklar ýa konsullugy öden oklar ýa derre baryp şunu ýaly ýygyna gedip miting eden oklar. Näme şu edilen oklar? İmmişde aşyna bakýan näme üçin ondan kuwanyly gelmesin. Näme üçin ondan bakymda kuwanyly. Yok, seredin hem size düşündireyin. Sebebi hazır deportasiya kaldırıldı. Doğru değil mi? Deportasiya edilmiyor Türkmenistan'a. Hazır dokumenti bolmayanlar arkayın Türkmenistan'ın içinde izin yayız. Turçanın içinde gezip yiyorlar. Doğru değil mi? Hiçbirini yurdunu iyi vermeyenler. Haçanda yolları açıldı. Şolum aktivistlerin hayatında. Yollara haçan yolları açılıp şol nemedik başlarında ana şonda bir iyi verilendi. Bir iyi verilendi. Ana mojut şonda bilýänizmi? Näme üçin biz aktivistlere goşulmadyk? Näme üçin şo wagt näme etmedik diýip de dyrjaş başlarlar. Ýöne hiç kime men bilem bu Türkmenistan diňe şu bize gerek, Nura gerek, Eska gerek, sana gerek de adyň bilem okda. Sanalyca bir 100-200 adama gerek. Galany bara olar gitsin, görüşsin. Maşgalasyna gidip basyş etsinler. Onu etsinler, bunu etsinler, biz gırada seyredelim. Son haçan hemmi zat bolanda biz taýinjasına baral. Taýin aş gerek hemmesinin. Alma bir şahzyma düşdiýerler. Tuğlama Türkmen. Ben işte var bir video paylaştım. Şonuna mani çıkaracak adam, mani çıkarır. Yine şeyle orada hatta aynı yankı sözün doğru aýtdyň. Näme videoň vardı? Ne? Esko, şu temada şu. Ýatladyk göwere ýerleşlemede türkçe bir videoda klipde mi şu? Neme o tohumat neme diýip bara
Wagty Awa. birda düzetjek odan garaşyp durma. Şonu ýaly. Neme de garaşyp durma birda düzetjek bolsaň diýe. Yani ilki Jan tokuma et şoň üçin huju ihlas et diýdi. iştat etmeyen garaşma bardada diye. Yani Awa. hawa tohum ekip etirmi walmarsyň diye. Ýöne ilki tohum at diye. Ondan soň garaş diye garaşjagam bolsaň. Yani hereket etmeyen bardadyň ütgümüne garaşyp oturan Hudaý wadyr. Ay bu zatlarym düzelir, bir gün düzelir. Hudaý wadyr, Hudaýa tapşyrmaçylyk bar da biziňkilerde. Ay jana men köplenç diýendir. Şu türkmen halky bar, näme garaşýar diýsen, şu bir yerlerden bile mok 300 tane Spartan ismide ya burada Türkmen halkı için görüşüp Türkmen halkı için dördük. Men aňa böyle ýaly örtüp gitmeýän garaşan halk wa köpçülik var aslında. Yo halk bir Ne yankı aynı insan diyecek var. Var ana terede. Halk işe de yetmiyor. Bizim hem sonumuza. Muhammed abi bir Muhammed abi. Bizim hem ne diýen misal etirellerni ay bolar bolmaz bu durmuş bu hayat bu. O çark belek bu da. An nuringam aynen jaňa men Muhammed'in ya oňmungam ne şu hujuk edip zap beren adamlar wany. Bulamam soňuna soň ekler, bilip bolmaz kada bolar ýene bir dat bolar, soň ekler soňuna. Ýene dem dowam eder sistema, ýene bir 10-15 ýyl dowam eder. Oňsoň mundan beter, hasan beterleşer, ondan soň aýdar akal. Eýwah bile, şo wagtda şunýa adamlar çykypdy. Näme üçin biz goşulmadyk kakdy, puşman ederler. Ýani soň puşman özüňe düşman. Soň tüýkülüme sakalyň edmez diýen, sak näme diýil? Soň tüýkül sakalyň edmez diýer, şonu ýaly. Şoň üçin ana bir maqalar çykdy 2009-njy ýylda. O näme üçin çykdy? Hak hukuky üçin çykdy. Kanun esasyny öz kanun nemesini hakyny talap eden üçin çykdy. Dinlemediler. Çykdy. Ýöne ol grubu çykdy. Biz nähil adalatlar barýar. Birine janyna zarar gelmesin. Biriniň saçynyň gol nemesi tar ýolunmasyn diýip ala edip çykdyk bu ýola. Biz adalatly çözmäge çalışýar. Onu ýalagamady. Şu köp adamlar şonu ýatly, azdar ýatly, dogrusu. Şo wagtlarda şo çykan wagtlar bizim çykmalyk diýip, şoň arkasynda bizim durmalyk diýip. Näme üçin bir 10-15 tane aktivist güýçli hereket etýän ekranlarda çykyş edip, var edip, watandaşlar türkmenler üçin ala etýär, bir zata düşündirjek, golkuju etýär, jan etýär. Näme üçin el-ele bolan oklar, şoňa janym ýani, bilýän, el-ele bolan oklar. Şulara biz gel desek bereli, zat edeli. Bular näme üçin eden oklar? Ýene de men diýän barym, şu ýene de 10-15 ýyllar ýene şol zatlar bar, ýene täzeden gaýtalanlar, onu puşman ederler diýen. Ya wagtlar uğrayan tapmaz. Sen açın al bugün ayarlı olmadan tapma menem senem tapmalarla wagtlarynda onu diýjek bilen. Ya. Tayağı sizi go etdi nahar bizi ýerleýän ýal gidlen. Turýarlar da halk interes näme? Men hayran galýan şu Yanka varan adamlar çykdy, ýetip bolýar, 500 adam azatlar, 500 adam her bir gelek ady ýerine de ipetli etrafandyr diýär. Yok Muhammed Asir TikTok şu 58 tane adam var. 58 tane var. Şu 58 tane adamın aňartynda da ýene de ifire goşulman duran adamlar ammadyr. Adından görmeýär diýende bar. 200-300 kişi görýändir şu ifiri. Görmedi diýende 200-300 kişi görýändir. Dogram diýendir. Yani ay borlay diýendir. Ya olmasa psikolojiýasyny peteltýändir deme. Nere ay streslerini dağady oturanlar ay ne dogry aýtýar. Ýene ertiri bilen saat 8-de gözüni açarlar, zawtry ne derler 9-da da işe giderler. Akşama ýene ifir bolar, ýene de şoňa ifire zat diýerler. Bu ifirler ýönemene zatlar üçin edilen bu zatlar. Ya bu zatlar biz özümizden uydurup keypine çykyp aýdam-da, käşkä bizem şu ifirlere, şu kanallara, şu zatlara, TikToklara çykamy. Gülýal ýurdumyz bar, gülýal prezidentimiz bar. Ana görüňe kanun hemme zat ýer ber. Bir adamyň başyna bir zat geldi mi?
Medyada çıkıp aýdyp otyr. Hudaýa şükür. Ne Türk'te ne çağızı bir iksan gücük demetdi dağladı. Çağızı. Tayyip şu gün çıkıp Recep Tayyip çıkıp şu gün siz şu bedeli ödeyeceksiniz ya şu gücük nemen iyisi. Gücüklüğün iyisine Tayyip diýip otyr. Bizim prezidentimiz näme üçin çıkıp da dänim diýen ok. Näme üçin diýen ok. Ya bizim diýen zatlarymyz näme bir aýtýar näme bizim kanunumyz işläne hukuk. İşleyen olsa onu näme üçin Türkmenistanyň içinde ya bir polis ya ama bir minister çıkıp şunu ya TikTok açıp bu aktivistler var bokum iptiralaka diýen ok. Näme üçin Yok diýen ok. sana Dogruda da aýtýar. Yok sonum seredin başta dediler demokrasiya bilen ok halk demokrasiýany düşündürdük. Son dediler kanunları bilen ok kanunları düşündürüldi. Indem ine şol yapılan zatları ine YouTube'a girin seredin diýilip otyrda. Ine şol hukuksuzlar, adalatsızlıklar bilip otyrlar hemmesi. Hemmesi ady bilip aňyrsına bar otyrlar. TikTok'ta gidip o We Free kampanyasının reklamasyna etýärler. Gelin bärde pul gazanýas. Milleti çağırıp bilýärler. Ýöne öz döwletinde bolup geçen şunýal bolup duran haramzadalıkları, haramlıkları bolsa aýtmany hiç biriniň ýüregi ýok. Bunun için hem ullokan yürek gerek, izviняюсь за выражение, göt gerek. Hiçbirinde dem yok şolarım. Şowara ýürek bolmansoň, olary diýilmän bize diýerler-de aktivistlere stop diýip. Şoň üçin diýär, olary diýilen okdy. Bize diýendi gowar ya, o bizi aktivistlerim parahat töýüji bolansoň, uruşko kalmaly islemänsoň, elbette olam demokratiýa esasyny öz hukuklaryn ýa diýip ol hukuk berilýär, aslynda biz onu bermeler. Näme üçin diýsem, özüň demokratiýany gollany, diktaturany gollanýar. Значит, özü ýa diktator bolmaly, onu wapşe söz hakkyny bermeler biz. Özü ýa bolmaly. Onu gollaýan sistem hem şolla. Şoň üçin biram illeşler şu da üns bereliň. Ýani häzir şu taýyk alagadan şyhypmy ýa ýene bir alagadan häzir şu taýda beýik wagtdan wara galyp gidýär efir. Çünki illeşmeden şu Alparslan aýdýar sözi. Köpüsi tomuşy. Ýani tomuşy kän bizde. Şoň üçin hem dün YouTube kanalymda da goýdum. Kimiň tarapynda diýip. Yani tarapymyz belletmeýän tomoşçumyz kän. Olar köpüsi hökümetiň köm däl, bir taraplygam däl, ortada diňe tomoşçy. Yani intriga bolsa, birek gep aýdylsa, laqatylsa, dirrew köpelýändir, ünsür görüň. Çünki olar tomoşçy. Bular ýaly konstruksiýony görüňizde, onu kän köpelýän däldir. Yani çünkü görmü son bir zatym aýdyp çykjak. Häzir ine ýurdun içinden geljekkäň de ýurdun içine gitjek ýok. Biz bärde ýollar açyň diýende biz boşuna bärde gagylda otyrs. Diňe keseller üçin hatça bu kesellerimizi yaraman oturanlara öýüne gitjek bolýanlar alyp gitsinler. Galyny gitmeýär. O götüni başyna açyp oturanlar hem gitmeýär. O We Free kampanyasının reklamasyny etýänlerim gitmeýär. Hiçbirim gitmeýär. Ha Türkmenistanyň içinden gaýtjak bolýan kän. Ýöne bärden gitjek bolýan ýok. Bor men çykaýyn-da bu geljek wa olsa alaýyn olur bolýarmy? Bor. Sag bol minnetdar aýna. Bor aýna. Dinläniňiz üçin wagtyňyzy sarp edeniňiz üçin. Gelip durun şeýdip, gelip durun, goşulyp durun. Zarina gelsene senem bara tuğruklardy. Zarina wagtyň wagty. Kamerany açman goşulay. Eger nemen wagty. Hakiki dosty başyna bela gelende nasyň diýe. Ýol hatyryň açylar diýip soramak gaýdyp ýok bastyrmaly. Hakiki dogry şu wagt. Gaty dogry aýtdy da şu wagt. Başyna bir bela gelende dostuň kimdigini tanap bolýan keni. Agyň dostuň, agaň dostuň, dowanyň, garnaşyň kimdigini tanap bolýan keni. Hawa men okudum TCS bilen geldi vatandaş. Hukman expert. Yani vatandaşlar şoň üçin meniň etjek haýystym. Yani awa efiriň başga bir nemesi bar. Yani
Sanyň köplüğünü käýbirleri hili ýokary diýip hasaplaýarlar. Men olara hasaplamok. Yani elbette 300-500 müň adam diňläp oturup goşulyp diskussiýa etsek gowy bolardy da. Ýöne howlukmaň näme diýe tilkiň diýe aýlanyp dolanyp geljek gerine ýene-de şu türkçü dukkanylar diýe watandaşlar. Tak što bizim türkmenlerimiziň gitjek ýeri ýok. Aýlanyp dolanyp ýene şu tema, şu näme geljekler. Çünkü öňünde ýollar açylmandyr, iň esasy derwayt problemalaryň biri. Ýollar açylmandyr. Türkiýede dolar günneştikçe galypdyr. Türkmenistanda dolar günneştikçe de gaýdypdyr, ýöne bahalar gaýtmandyr, inflasiýa dowam edipdir. Yani ýakyn wagtda halkyň öz arasynda näýelikler köpelip başlaýar, algylar, bergiler, dawalar, o geçim derdi, hökümete näýelik başlaýar. Çünkü Türkiýede de inni gazanjy köpüge çalyşyp başlady. Üstüne inhaýynda bir giden ünswer görüň TikTok'larda Polşa akitýär, Polşa çykarýar diýen videolar köpelýändir. O inni hem şu Polşa diýip bolaryň Polşada da ýa Polşa işlejek dolar. Ýöne tanışır men istemene gelmedim. Men siyasi sebäp bilen geldim. Onam şu taýda bellek geçeýin. Ýöne bu çykalga däl. Polşa gaýdyň, başga da dediň bu çykalga däl. Ýene aýlanyp dolanyp şu kürkçüň dukkanyna gelýäňiz. Ýene şu temany çözmeseňiz, ýene kösenen özümiz bolýar. Muny eýlek ýatyp pikirlenseňem şu netije çykýar, beýlek ýatyp pikirlenseňem. Şundan başga netije ýok. Çünkü bu hökümet inni halk gözüne görnen o. Halkyň aladasam piňine däl. Bu hökümet diňe öz aladasynda. Özi. Özümizem şeyler. Bir mesele dörese birinji özümiz ýerine goýýasmyň, iňwerk birinji başymyza bir zat gelse, dert gelse, birinji öz meselemiz goýýasa. Öz meselemiz waka gidip goňşy kaýdamda olam şonýaly. Birinji özüni alad edýär, halky däl. Halk hala deste özü kösenýär. Halk hala dese unuttular edip berýär halky gatela etdiler. Halky adam zanyna görmediler, haýwançy da görmediler. Hökümet Türkmen halky däl, hökümet döwleti dolandyrýanlar Zarina. Yani hökümet halkynky aslynda. Ýöne hökümet inni biziň başymyzda kişänip döwýär. Aslynda olar biziň hyzmatkarymyz bolmaly bolýar. Olar bildiň näme? Olar ýurdu el alalardanym agdy birlik bilen çinonikler halk kösä otyrlar. Halkam bir urunýa eýlek, bir urunýa beýlek, ölen ölýär, ana mazarlyklarda ölmedik. Özüne atyp çykan ýene başga döwletlerden ýa garaz beýlek görüşeýin diýenok. Bizem şu hak hukuk gözleýän Türkmenistanyň watansewer adamlary bolubam diýdik. Durolýundanym dawa ýygymy seredeliňle bir gezejik. Nesen ştada bir zat tek geçdiňler, ýa-ni häli bir sagada bolan nurgun. Ýanwaryň 10 ýaşyndan soň menem netije bolmaz çykjak diýende ne şu wagt menem köp döner pikir edýänler biz şunça janyk ýaşan insanyny ýigrenji bolup insany da diňlänok, goram goşlanok, diýen ýanky şol konserde gidenler ýetikde diýjek bolýarym goşulsa on şonça adam ýetik on goşlanok on menem doýup barýan şu sistemden wara şeýle gerek käse maňa da gerek gel Allah nesiýär doza giden nesiýär bolmady bizem ştada ölüp galar Özbekistanyň prezidenti alyp gidip durýan maslygy bolsa türkmeniň ýekece maslygyny alyp gidilmedi o bu döwlet bolup ýekece maslygy oňa da pul tölemenler ýöne gelip hakyky men raýatym diýip alyp konsulduk oňundan çykyp ýygnap akitmer halyna giden maslyklar ýa-da giden bolup oň başyna o bir topar heleyler, bir topar oğlanlar gidip ziyaret haylanlar. Diýeri ka lezzet bermedik ölenden lezzet edeniň ne peýdasy bar o. Arçak etdiň muramyrdan köşk garlygyndan ämay ikundan soň senem gidersiň Türkmenistana dogan dostlarla gelip bilýärmi? Geljek o da bütün mal, mülküm satyp gelip gitmeli ziyarata. Olam hemmeti del ýekece adam gelip gidip bilýär. Olam 10 ýyldan 10 näsilden bir gedek kelläňi işlet adamlar şoň üçin ölüp ýitip galyp adamlar bäde galmasyn iň bolmany şu maslyklaryny bıraksyn o başgalarına geçdi minni men gaharym bolýar
bolýan atlar. Adam bir gedek gelýär doglan ýerinde ülküsten de başga ýurtdalyk denden. Şo takbir maslyňyr barsa da gaharym ele ziyarat aýlanyp ine bizim türkmenimizi deperne baýdak gelmän bolýar. Nämeden näme uzak güýje üstüne oturup alykşa degen ama mazamyň başynda. Şaly oturuyor da kerwen 73 şäherden var ýa-da nemetdim da. Şoň bir jota olmady kerwen. Awa sen işlemäne gelensiň dostum, birem işlemäne geldi. Awa gaýdaňda näme sebäp bilen işlemek üçin gaýt. Erkek çaça-çanlyk. Meňe krizis bitinçe dik gaýt. Benim şo pikirde gelenler, dogrumy? Ama berde gelip näme üçin iş piş eyle beýle dip nemetmäne gerek gelle bar. Ýa-da kommentarylar okawatyn kommentaryda jogap berem to. Ama biletýär da ýöne men oňa esasy şükür bermeli. Kerwen mene sen kimdiň tanamok, ştaýda nikinden. Ştaýda ýazýandan köpsini tanıyan, Nurmurady tanıyan, Dalinasyny tanıyan, hukuk daýançy tanıyan. O özi nemelerimiz de köpsi. Muhammed Ağa tanıyan, dernegimizde geldi. Näme üçin sen biziň dernegimizde gelmedin? Yani wagtynda näme üçin görüşmedin? Ýanymda bolmadyň. Näme üçin umyt heniden beren ok? Heniden baran näsin? Kerwenden sorak görülen sen derneň adresini urulýan bark gördüň bir geder. Yani şular ýaly iýleşsen. Kerwen gollaýansyň. Ýok, gollaýansyň bolýan ýa-da gollaýan oturmak gerek ýa. Gollaýan. Näme diýdik? İsteýän bir zadyň düzelmegini isteýän bir hereket etmek gerek. Bir zat gollanyň bilen gollanyň hemme kişi gollaýar. Mene mäzir bir çykyp bu işe tügeleme gollaýan diýbilýär. O gollanyň bilen eden işin farky başgaça bolýanlar. Şoň üçin hemme hereket etmek gerek. Hereket etmek gerek. İki de söz diýjek onaň çykjak. Dogry aýdýan edinde şu tadyna ýatlydýan hükman var, derne var, bir zat ýukup ýumurmalar ýa bir zat agdyrmalar. Iň erkiçesi var, gönüňden çykaryp peçetel oğlunlar menden şu boşaltdyda elçiler alşetdi. Şonu oğlunlar menden size boşaltdyda goýup ýa halkymyz var. Her kim bir zat çeltip dursa, dernek galyp gitmeli, dernek galmana maý beren oklara. Dernek galmana boldy. Ýene bir salfetke jeldik gaýda aýdan. Ya iki sancak suyu jeldik gaýt. Yetik bolýar şolar. Vatandaşlar, ben bir değinmi? Vatandaşlar. Vatandaşlar götürjek Nuri, sağ ol. Bakma da bolýar. Bolýar, sağ ol syla balýanyňa. Taňrak. Minnetdar sizlere. Ýewe beýleklerim diňlesin. Soňky 2 aý bäri derneň kirasyny Amerikadan gelýän ýerleşmemiziň gollawy bilen töläp otyrys. Türkiýedäki İstanbuldaky adamlardan hiç ýyl gollaw göremdik. Mene dogry maýdaýyn. Yani 50 lira, 100 lira goýup gitýärler gelenlerine. Ago sag bolsun. Ýöne şol wagt inanaýyn, şol wagt şu derneň özüne siňdirilýär, başga zada siňdirilen ok. Ya şu oğlunyň özlerine de bir ýanyna ütköşüp pul götüren oklar, pullar ýok. Yani şunu edilen ok şu, edilen ok. Soňky 2 aý bäri $200, $300 şey Amerikadan ondan bundan daşary ýurtdaky Ýewropadaky oğlundan kömegi bilen derneğe saklap otyrys. Iň berkisi Türkiýedaky öz türkmenlerimiz pul zyňyşyp çykdaýyna aýda berip bir 50 lira 100 lira goýup çyk bir hani bir gedecik kirany ortalara körkezeliň bir gedecik. Bir gedecik. Belki şu wagtda çendi bir gedek ýa iki gedek bolandyr şol. Galan wagtda diňe daşyndan gelýän gollawlar bilen öz oğlunymyzyň türkmen şu işleri gollayan illeşdemiziň beren gollaw bilen durşy. Şu illeşdemiziň saýasynda dur. Daşary ýurtdan görüp şu efirlerimiz gollayan illeşdemiziň saýasynda dur. Son diýäňiz dernek şeýle dernek kömek etmedimi dernek diýenler aýny oňa düşnükli olur aýny emniyet bilen diýäni. Çoň üçin wara watandaşlar gaýrat edeliň. Hani gollawyňyz baý bolsa, işleýän bolsaňyz, ýeneňiz bolsa, şoňa 50 lira, 100 lira bereniňiz bilen şu haram hor adamlar däl şular. Ýok men görjek şu hasabyny biljek, näme gelipdir diýen bolsaňyz,
Dernege baryp gyzyklanyp bilýäňiz şonuň saýmanamma, şonuň işlerini ýöretýänçemma, hasabyny ýöretýänçemma, beren puluň, goýun puluň, o soň tapar meň ýadyma düşýär, mollum baranna, aýaly bilen mollum, halk hereketindäki mollum baranna 300 liram näme pul goýup gaýdandy bilýän. Ya 200 liramy. O 200 lira goýup gaýtdy. Bir bitin 200'lük. Yani o misyondan näçe wagt geçdi. Yani illeşler dernek gerek bolsa barýaňyz da golluk berýäňiz. Ýok bolsa da bir ay gider, 2 ay gider. Soňam dernek näme üçin ýapyldy diýersiňiz. Yani mene diýdim kafede zatda da duşup, onunla duşup bir giden raskol edip görmäliňde gelin illeşemiziň duşup bilen ýeri bolsun diýdim. Pikirlenşip, maslahatlaşyp edibilýän ýeri bolsun, hem hökümetden golluk alyp bilýärsidim. Öz aktivistimiň köpüsi gelen noktaja. Yani doğru aýtmaly. Eller degen ok wagtlar bolan ok. Şoň üçin hem ertekün ýapylsa da näme üçin ýapyldy diýmän wara. Diňe täpkäram özüme dürsemme dadyň. Neyse vatandaşlar, yani gerek bolsa anha dernek, anha barýaňyz, oturýaňyz, maslahatlaşýaňyz. Soňam diýäňiz, dernek ýapyp gitdiňiz diýäňiz. O dernek ýapylan ok, dernek açyk dur. Taýja şoň ýapyklygyny, açyklygyny bileňiz ok, taýja bara. Anha bayram urguly etjekdi, bayram urguly mawary bolup gatnaşyp bilen ok. Yine bir kysany daşyndan işläp görenler bar, aladasyny edip ylgap görenler bar. Ýöne ýagdaýa görä ýöreýärdi, nämesin. Goşandyňyz üçin ýaly ýöreýşem şoňa görä borda bolmanam näme. 1 manatlyk azap edip 100 manat gazanaýmarsyň ha bolmanam. 1 manatlyk azap etseň 1 manatlygam şoňa görä görersiň da. Yani ölçew birligi hökmüni aýdýanna. Ya da 10 kuwatlyk güç sarf edip 1000 kuwatlyk zat aly bilmersiň ha. Şoňa görä adalarsyň da, ahlasyňa görä adalarsyň da. Şoň üçin illeşler baryň goşulşyň, gollaň, olam gerek bolsa ediň. Gerek gel bolsa men üçin tapady ýok watandaşlar. Yani temmeda nura ýetişmeli boljak bolsa bara, nuru döremän eken da, ölküden eken da ýa-da, wapşe döremän eken da, onu näde derdiňiz? Bir giden illeşýänmiz, anam edip oňa stol berdiler, zat berdiler. Bir gün bolmana baryp oturup maslahatlaşmany, şoňa muňa wagtyňyz ýok. Gelen oklar, daş görýärler käbirleri. Tuğulama moral bilen ene jana zor gelýär şo taýp. Zor gelýärdiler. Daşam bolsa 1 sagat ýoldan. 1 sagatda 50 minut. Bundan soňra ýene bir adam inip ýörýärdiler. Metrobusyň aýagy uzundan gelip, ondan maňarda ýene bir awtobusa menip. Neyse vatandaşlar, yani bizim öýümüz şo taýy aslında teretsem. Yani dernege golluk ediň. Diňe daşar ýurtdaky golluk bilen duruşýar dernek. Men size dogry aýdaýyn. Gollugyňyzy beriň watandaşlar. Maddi taýdanam beriň. Ondan aşaram dernek diýilen zat ertekün siziň ofiçialny resmi bir sanak statistik maglumat aljagymyň hökümetden dernek bolup alyp bilýäňiz o watandaşlar. Mezarlyklar müdürlüğüne gidip hani näçe türkmenimiz näme bolup durýar diýip soraw, özüň şeýle berip gör, diňlemeýärem sizi. Dernek bolup barsaňyz bolýan alarsyňyz şoň jogabyny. Ya belediýeden bir zat talap ediň, dernek bolup baryň alarsyňyz. Ýöne nemeden almarsyňyz, ýeki özüňiz birey bolup, şahys bolup barsaňyz. Ýuridik liçe bolup barýaňyz watandaşlar. Çıkın. Men size aýdaýyn, inni ýapylsa şu hökümet ýene ordan derneň açylmagyna ruhsat bermez. Men size aýdaýyn. Ýene bir ruhsat bermez. Inni hökümet gördü da şu Oğuz boyun üstü bilen näme bolany. Neyse, vatandaşlar, o 3 saat boldy efir, 9-da açyldy, sagada 12 boldy.
dowam edeliň etmäliň bilemok ýöne meňim iň soňky aýtjak zadym şu. Eger nikahyň näçe seni görjek. Yani näme tapawdy diýe, näme ütköýä, bir sehel bir gymyly bolýarmyş edýän çağırışlarymyzdan. Yani Murat Gurbanowyň diýişi ýaly 10 ýanwarda Lewap vilayaty tüýşýän bärik tarap. Maram goşulşýarmy, goşulşyp Aşgabatda barýarmy? Näme bolýar göreliň. 1 ýanwardan men çağırış etdim illeşsemde iş taşýaş edeliň diýip. Edýärlermi, edenoklarmy? Ýollaryň açylmagy üçin talaplar edeliň diýdim. Häkimlige baralyň diýdim. Barsynlar diýdim. Taşyndaky illeşlemiz, içindäki illeşçiler üçin işläp kösenip ýörer. İçindäkilerem ýer geleni öýt etmeli için etmeli diýdim. Eger şu zatlar edilmejek bolsa, ýanwaryň 10-ndan soň menem şoňa göre öz netijemi çykaryp size habaryny ýetiren watandaşlar, şondan soň belli bolar. Meniň näme etjegim, näme goýjagym. Yani şu wada çenli aýdylly dogrymaýsam bestir. Ni serial gutorp bar ya, serialın soňu gelýär watandaşlar. Eger ilem mana menem mana bolýan bolsa, onda şoňa göre ýörärsizem. Eger ile de bolýan bolsa. Çünkü şu wada çenli aýdan zatlamyz 1% de täsir etmekde. Onu diýmek diýerek sözümem daýylajak gel, dilimem daýylajak gel, wagtymy bitirjek gel. Ondan soň görürsiňiz näme boljagyny, näme bolýanyny. Hemmemiz biletde görürüz. Ýöne hissat bolmajak bolsa türkmen, gulşulugy dowam bolsa onu kösenerler. Kösenen wagtym kösenýäsem diýmesinler bara. Kösenýäsem diýmesinler. Aktivistlere ýöne jalka näme magarya. Yani çünkü aktivistler hakikatdan hem görüşdüler, azap etdiler. Yani şolaryň kösenenini görsem näme magarar. Ýöne şu sesini çykarmayan illeşden şondan soň sesini çykarmayan ýören illeşden kösenenini görsem gynanmayan watandaşlar. Gynanmayan. Çünkü hissat eden oklar bar. Hissat eden oklar. Onu men näme üçin näme magaryn? Näme üçin näme magaryn? Haçan insanyny paltar daşa deyip bir ayağı gawra ýerip barýaka kömek edin diýip video çekip uratmany bilýärler. Ýa-ni konsullukdan jaňa diýip bolýan, ertesi gün başga hil geplemäni bilýärler. Yani şoň üçin bilemok watandaşlar. Yani iňerkisi gelip ine şu taýda pikiriňizi aýtmakdan çekinýär. Ondan bu görüşe bir zat nädip boşant goşsam diýäňiz. Gorman awal alanyň Yüzümüz bilen ýenämiz bilen çykyş edip dursa, siz şoňa gelin plany pikiriň aýdyň diýsen aýdy bilen zokda bara heran ha wasjamy masjamy. Yani gelip pikiriň aýt diýsen aýdy bilen owa ha ýene gelip bize diýýäňiz o bir käwa tory maýsam gater we sawrly diýip hasaplaýan özümi bara. Gaty sawrly diýip hasaplaýan. Tory maýsam. Ustada ýene allyň da haýyş etdim. Sag bol nur alanyň üçin minnetdar. Biram ustadan halkymyza haýyş etjek bolýan. Gelin ertir o duhuny mena ýarasura men barjak pattyk puttuk edip dernege her kim goltwer kaýsyn eliniň ýetenden mena ertir janym hawa pattyk puttuk edip agzak towy edip bark kaçjak güýjüm etdiňden berk kaçjak. Bir zatçyna ýarasynyň dogry ýaşyny ury elini gerek şuwa öň açylan dernek bolsaň ýapylman hökümetin agdyndan çykan söz açyp berýän indi. Häzir biz dernek açjak bolsak täze dernek açylan ana hökümetin olýup bize täzeden açyp bermeýär, bize hiççili. Ondan bu dernek erkimizden ellen gidirýär. Ana ondan ýangy mitinik, fitinik, aeroport hemmesiniň kitaby ýapylýar da WhatsApp, TikTok'da maslahat adam bolmaz, hiç adam bolmaz adamlar. Ertir gelin 10 tane, 20 tane jangan gelsen, şu tada goltwerk gaýdyryň görýän ogluny kösenýär, şoň kireligini berbilen ok. Gelin üýşölýün şu taýt. Üýşmeden heriň bir wagt barym ol, bir zat çyk kömek edip gaýdalyň. Esseňiz adamlar ertek gün bir zat han tama olanyňyza diýre bolar diýip men şeýle pikir edýänler. Ne şu sizin aýçylar ýapylan soň ikinji açyp bermerler. Usta boýunça açyp bermese öň açyp bolýan.
Halkın isle boyunça diýip açandyňyz siz bilýärmi? Halkın isle boyunça açdyk bolyn nähili zawastok, bol miting, bol naşşak, kana hökümatyň isle boyunça derneňiz barın şoňa diýerin, olam öňkü dönem meter eder bizi. Şona bilýän. Şonu haýşy diýen adamlar Bayramam şu yola çıktı şu atlar edip görüp önünü yana avariya boldy. Innem ne öz eklenje diye ne aýaly diye. Yani şular ýalyada düşdü şu biz üçin böreşip şey edip gören oğlan şuna çenni. şonam ýatlan bir iň bolmajan edip bir soran adamlar. Ýagdaýyny nomanlar üçin Birazcık aktivist hareket hemmemizden gerek vatandaşlar hemmemizden. Yok o bizde bir hili hani doğunun jiýiň bir zat bolsa jaň edip ideýän ha şonu ýaly biz bir idemeli soraşmaly ýagdaýyny soraşmaly aladasyny etmeli hawa birin köpürak ýansyn azrak gadan ýansyn ýöne Muhammed diýen kim aýşy käbirde gowurlýa käbirde boş Nişot boş urlayan dipýär. Gel, hene dost, sen doğal urlayan dinlerle, senin most kendi atlamız, ögörün ne olanı. Çağırsana şonu. Gelmez mi ka? İkinci gün boş bolsaň, ikinci gün bararsyň. Bir bayramyň danasyna diýe. Bayramyň vatandaşlaryň nomuruna berip bilem, dok ýöne dernekdekilerden ýa biri tanýanlarymyzdan birinden sorasyň, hökman badyr kontakt. Yani biz bilen kontakt taklamayan olsaňyz uje men näme diýeň vatandaşlar. Tak ay borlay men ara dogrymasam ýadadym la aýdyp aýdyp. Kim şu bayramyň danyny ber diýen? Tanýanmy? Mok ýöne kömek etjek bolýan bir ýyleşmede meňle şolun ýöne näme bolanady? Men wa ediz wa ban hak efirdekiler çykýanlar köpsünden kontakt alyşyp berişip dokman tapşyk bolýar da tapşyk bolgan. Şeň. Ola on ýene erti dernege gelebiljek bam kabır. Oşon toza bir faturasyna kömegem bolsa. Ujey tutmasan kömek edip bilem dok diye dogry aýdýan Türkmenistannaklar Türkmenistannaki illeşmemiz gaýrat edin Türkmenistannaki adamlara aňyny düşünjesini biraz ýolmasa ütköçek boluň nähili bolsa uğrun tazy ýolun tapyň. Bir yerden bir ýere gidip barýaňyzmy mysal üçin dostuňyzy bilen aýdaly. Bilýän şol siýasat bilen politika bilen işi ýok. Sen şoňa aýdaly bir yerden bir ýere gidip barýan bolsaň 2 saat ýoluňyz bar bolsa siýasat gurulmaş onan şpirek bireňe. Edip tanış, şeýdip has ýakyndan tana. Yani siyasi bir diskussiýany geçer. Edip adamlaryň pikirini men araýan bayramala işe gatnaýadym. Gidemde gelemde ýolly adam alsam gurrugum siýasat diýmen kara. Gurrugum siýasatdy dogrymaýsam. Kynçylyklardan başlaýan ony ýygy özi gelýär tagam. Yani Türkmen näme üçin şu an tagam iki adam duşda siýasat gurulmaşar. Çünkü siýasat iýem gürleşmeli ýagdaýa getirdi bi. Mundan 10 ýyl öňedem doktuk şunu. 2011-de 12-de dolar 2.80 wagt edem doktuk şu gurulmaly. İki adam duşda näl biznes etdik, näle sowda etdik. Nämeseň pul wa, nämeseň girdiji wa şonu gurulma diýdik. O wagtlar mümkinçilikler bardy. Inne bolly bari işimi taşladyk siýasat bilen çünkü belan körü şo taýda ýatyrda bar problemaň düýü. Şoň üçin siýasat gurulşyly, keyp alamda hoşu gurulun etmekde. Bizim käşke gulýal ýurdumyz bolsady da näme işimiz aradamyz bilen bolsadyk, maşgalamyz bilen bolsadyk. Gidem mok ba diňle otyn hemme okawatyn kim ol? Men soraýan. Adamlar pandemiýede bayramdan kömek aldylar, inne monitorajak adam ýok diýe. Dogry adam diýeniň nany kör bolýar. Zaryna taýwa ýanyndaky ýok, çykyrok diýen. Ba men ýöne erti dernege çağırýan adamlar bir gelebiljek boldy. Kömek berseler diýip haýyş edýän. Ol biziň diýerimiz ikinji öýümüz diýen ýaly. Hem dok diýe. Ýani görýänmi? Okuwçylarymyz we ýokary bilimli okuwçylarymyz. Ana şolaram kanikul bolsa ýene bolsa türmede ýaly edip saklaýarlar o. Şu ýok
mektepde, orta mektepden başlaýarlar şu adamlaryň kellesine zamok kurmakdan, şu kelläňe zamok kurýarlar da. Ha, şunu senin öýde erkin ýokdur. Mektepde de ýok, ýokary bilimde de ýok. O biz aýna oturçyda ýokary bilim okamyzda bir kimse şortikli gelýär, kimse ýarym ýalagaç gelýär, kimse normal giyinik gelýär, iş ýok. Türkmenistan näli? Kim kişinin kellesinde börük, gastuk, ol, bul. Ana, şu taýda eýýäm erkinliğin, azatlygyň, swabodan ýoklugyny görkezýär. Ýokary bilimde okuw jaýlaryna bara. Dünýäň hemme ýerinde de swabodny dur internet göreň, näme geýinjegi. Orta mekteplerde, köp ýurtlarda belli bir forma vardır. Ýokary bilim diýilýän swabodny bolmaly. Gat swabodny bolmaly. Ýokary bilimli diýäniň molum bilen jedeleşmäni bilmeli. Molum bilen şol geçilýän çapagy boýunça, ilmi boýunça diskussiýa da geçirmeli. Soraw jogap alışmaly. O mektep okuwçysy ýalak bolmaly. Ýa-da ýokary bilimli. Diýde dana mektepden tapady almady o ýokary bilim diýilýän okuw jaýlaryny. Soraw jogap alşanoklar molum näme diýse şonu ýazyp çykýarlar. O nimäge atçotna da berýärler, bermeljesin. Boldy, geçdi, gitdi. Ya, gutordular ýurt. Bizde bilimem almady. Ýurdu östirýän zat bilimdir watandaşlar. Bilimem çökertdiler. Zahir halk edip taşlady. Born orta ol toyda orşaly. Hawa, ahya gidirýärler. Metakana özü bir türmeýäli diýe. Dogry aýdýan. Magtumul doktorlar bilýändir. Bilýär. Magtumul fizikada men ağamın gyýda okudy. Men gatgow bilýän o taýdan. Giribem gördüm men onuň üçin. Yani giriş wagty belli, çykyş wagty belli. Onsa gadagan, mınsa gadagan, şonsa gadagan, telefon gadagan, gadaganystan edik koydular ýurdun adyny. Şäherden bökdürýärler, eline baýdak berip. Boldy başga insanlar nädip bilimli bolsun oglaw, nädip ýurdu dolandyrsa. Dolandyrsa şunu ýaly orta şu wagt ýaly orta dolandyrsa da. Doğrusu şunu ýaly orta näme. Ya o kadar bir samsyk bolma 2 ýyldan beri açylýar aýdan adamdan sonra. 2 ýyldan beri ýol açylýar o. Şeýle hem öz saadyna ýanyp geçmeli. Hay Hudaýjan. Allah janwara Türkiýedeki okuyan taliplerimize sabır bersin edi oýlamaýsam men hem haraşy şu Türkiýede okapdym. Bizim okanlygymyzda yatakhanada swabodny istesen daşynda kwartira tutup kwartirada ýaşaýan. Onýaly o bir okuwçy taksily öýüne gidip gelse-de mollumy käýinjiýe bara. Mollumy käýinjiýe şoňa da. Çünkü ýollarda awariýa bolýar. Ýollarda kän awariýa bolýar. Ýollarda ötjek bolan ok bolar. Okuwçy takside gidip gelmesin diýe. Poýzda ýa-da uçorda gidip gelsin diýe. Ölse rektorny ýa-da prorektorny işden kowýarlar. Beýleki adamlar ölün ölse ölü bilýär. Olar üçin bildirýän zat ýok. Aşgabatda okuyanlar bile prava çeline alındı şöyle. Prava çenini alandırlar elinden. Maşin sürmek kadagan. Bay hemme adına karşıyalar okuçun. Telefon kadagan. O çareleri hükman katnaşmalı. Kim arkan olsa olaysın. Çare hükman katnaşmalı. Arkanda kim olsa olaysın tapadı yok. Açıslığını ediyorlar günü. Çare gelmeden. Ya köp zadını bilýän menem. Şöyle aýtsa-da ýollar da nämesinler adamlar şu okuwçy aslında revolýusiýa institutda başlaýar watandaşlar. Institutda başlaýar revolýusiýa. Şu taýdaky talipler swabodny bolup şu taýdakylar agdy birleşip şolar edip görkezler ony. Diňe revolýusiýanyň düýbüni aslında ýokary bilim okuw jaýlary bar. Şondaky taliplerimiz revolýusiýany has gowy edebilýärler. Çünkü olaň aň düşünjesi ýam tapawutlanmaly orta bilimden.
Okuwdan ahar 0,50 kuruşdan bir tele bolu dip okuw yakdylar diye. Türk talipler yakar, köçe açykkanam şolar, hökümet istifade berýänam şolar. Aýda otursaň bir halta gep how diýe, dogry aýdýan. Dogry aýdýan. Neyse vatandaşlar, giýjäňiz rahat bolsun hemmäňize, jan saglyk dileýän arzuwlar hasyl bolsun täze ýylda. Allah jan hemmämize gowunlar garaşsyn, maşgalalarymyza duş bolyň. Ýollar açylsyn, açylmasa da açalyň. Ol elimizde her wagt onuň bilýäňiz. Türk talip bilen türkmen talip deňeşdirmäň how diýe. Dogry aýdýan. Deňeşdirir. Yani Mercedes bilen deňeşdirýär. Nur köp ýazdım jogap bermediň diýe. Arzu meteňe ýazanyň göremok. Way. Alo dipsiň ha bir ýokarda. Onuň näme ýazdyň? Onuň azat ýazmadyň. Bir gedek alo dipsiň soň köp ýazdım diýäň Arzu. Nahada? Gelen türkmenlemizem şeýle. Dawa etdi biz bilen diňe. Milyon berip okuwa giren var diye. Nesip bolsa milyon berip giren pullaryny köýdürýär nesip bolsa. Näl köýdürýär? Diplomany gat kagaz almak üçin girenler bar ha. Olar arzuwlaryny taladan aýtyn. Alan oklaryny şo pullaryny girne. Nesip bolsa täze hökümet kurularam, şol hökümetiň esasynda korrupsiýa ýol berilmez. Tanış bilişlige de. Bilimi wa bolsa işe girer, bilmiyor bolsa öýünde oturar. Bolsa bolupdyr diploma. Nuru seni hökümete işleýär diýdiler, şoňa näme diýýän? Hawa men hökümete işleýän. İşläp oturyn ha, hökümete işleýän şu wagt. Türkmenistan hökümeti maňa $1970 töläp 1970 2000 der. $1970 töläp özüne garşy aktivistlik etdirip otur. Özüne garşy. Ederi işi ýok, omam özüne garşy etdirip otur. Yani sen pul berip özüňe söwdürip otursun. Pul berip. Inanýanmy şoňa sen? Jahil bolmaň, o biraz kelläňiz işlediň bara. Her aýdylan söz inanma. Ya şonda saglygyňyz hemmäňiz giçäňiz rahat bolsun. Saglykda görüşelim. Sag bolun, paka.